Assalamu alaikum, ahbar vatandaşlar, iyi dinleyiciler, hormatly tamaşaçylar, Aýratynam Gowunç Allah Nazar YouTube kanalynyň agzybir dinleyiciler. Oturýardyň mesagama, bilen oturýardy diýenler. Bu näme elbetde geçilen ýoluň täze sanyny, 33-nji sanyny mehribanlar azık bir täzeligirä sallyk sebäbi näme üçin maňa tesirde ýazýaňyz Gülşat artist çağıran, Gülşat aktrisan çağıran, Gülşat çağıran. İdenen familiýasyny ýazmaňyz. Men näme etdim? Filmimde Avrayl boljak bolup, iki Gülşat bilesin. Elbette Türkmenistan'ın artlarının artisti Gülşat Tahirova, Türkmenistan'ın artlarının artisti Gülşat Mengliýa. Elbette näme bugün ýürüýte iki Gülşat'ın Joratynyň bärde bir dukany bar ekeni, Husna Eýneşikler dukany. Elbette Paragat ýeri bazarın ikinji gatyny 249-njy dukanyna. Elbette näme bu zorlary biz zoramyň dukanyna ýazjak diýip ikijigem haýyş etdi. Menim bilen öýlerini metrop ýok diýip durmadym. Dogry dämi? Dogry. Gepleşde hoş gördük. Sağ Doğançykdan ömür uzak bolsun, sanyňyz sag bolsun. Gepleşiň başynda men size näme tawarsyny aýdasym bolýar, çakylygymy ýok diýmediňiz, buradan çakylym açyp boşaşaly. Netibedenden ýürüýte 30 gaçka din suwagtymyz din zalyp inzap ýazandy. Benim näme özüňizden beter bolup durmadym, ýok diýip durmadym, sebäbi kiňidem halka gerekli aktrisa. Gepleşiň başynda mende bir häsiýetli öňkitmeýän diýilmi şu. Erkinrek gurlar ýaly. Ýürüýte näme Husna Eýneşikler dukany mehriban denanlamy size tanıştırmak gerekkel. Ýürüýte şu dukan size ýürüýte sowgat uratdy. Uratyny hedirledi. Ene sowgatymyz birje mümkin bolsa ene Gülşat Mengliýa bulasida. Vay. Awatçyny. Ýürüýte size netlenen sowgatlar toýda geýin netibedenden muman mundan öňkü mehmanlamada da ýürüýte Husna Eýneşikler dukanynyň agzyrysgalar uratdylar, soň janatdylar. Katygowda eken tüý tomskeýip bermeli bilemek men için barlak görmek, açyk görmek, öňüňe açyk goýarsyn. Yetmek hak bar. Awa minnettar Husna. Aha. Inni mümkin bolsa haýsygdan başlaly. İkiňizde deňeçler ýa. Söyleme. Çalıcı diýen ýaly tapawda da çalıcı. Ken bildirmem duranok da. Onu size maslaýarmy? Ýa Gülşat size maslaýarmy? Tapawd ýok. Eýlek böyle oklap durduğunda gitmesi yapýany çatyrapdy. Uluwaçlar kiçişler diýipdirler. Ulymy? Hetdim bolmaz. Ulypdan aýtaýan oktan. Çalıcı diýip aýtdym ha. Size bagly. Hawa. Ýaranma. Bir mümkin bolsa, ýani de dogulun tenäňi haýsy vilayatda, haýsy etrafda Türkmenistan şäherimiň mumman maşgalagyny arada gyýtgaçyp berlek geçdi. Tejen şäherine doguldum. Birinji orta mektebinde okudum. Tejen şäher. Hawa. Orta mektepde okudum. Beladeýew adynyňky birinji orta mektepde okudum. Näme? Maşgalada öýüňiz bir çağmy? Bir çağı hawa. Ýeke jagy. Hawa, ýeke jagy. Dogulun tenäňi aýdasyň welýän aldylar. Tapawd ýok, aýt diýseňiz aýtýan. Men gidilem ok. Kommentaryda bilýär. Hawa, 1975-nji ýyl dogulun. Hawa. Katýow Gülşat, sizem bir öňüňizde tanıştyraýdyň, nerede doguldyňyz, näçinji ýylda doguldyň? Eger tenäňiz sir bolmasa, aýtmanam bilýän başlyna. Men Daşawud welaýatynyň Göröwli etrawyna doguldum. Göröwli etrawynyň awadarlyk daýhan birleşigine doguldum. Özümem maşgalada 3 dogan iňulsmen. Menden kiçi bir oglanjygymma, ondan kiçi bir gyjygymma. Ondan ýani ýollaşymma, biram gyýdymma. Hawa, Mehrijan. Hawa, Mehrijan. Şöyle okuw tört netibeden. Ene şunu ýaly özümem 1977-nji ýylda dogulun. Şurada bir zat bellek geçen tomaşçylar ýaňy aýtdyň da Gülşat kiňizi. Köplenç biz çalşýarlar. Meni ýok wagtym menden soraýarlar meni. Hawa. Ya da bu ýok wagt menden soraýarlar da.
Bilemok näme meňdeş görýärler. Adymy da meňdeş ýöne. Adymy meňdeş ýöne ýüzümüz meňdeş däl ýaly bol. Ýöne boýumuz meňdeş. Boýumuz da meňdeş. Yo boyu yüze berýärm ka boy. Kim bilir? Meňdeş bolar. Ýöne aýymyz doglan aýymyz meňdeş. Şeydemi? Sentýabrda. Bulam sentýabrda, menem sentýabrda. Ben näçedin? Seninki näçedin? Mene 2-nji sentyabr. Menkem 5-nji. Ben aralygyny 2 günçük var da. Umuman şartlan dinleyicileri, müştakları İstan bildiğiniz değil mi? Yani de o da. Ama değişen inni. Gülşat, siz sunmata ne elgeldiniz? Siz Amerika'da da sunmat yok mu hani? Geçen sunmat işgardal. Ödüm Orsmek'te oturanlar ben fikir ediyorum saçın Orsmek'te oturanlar köpüler çağır mol ya da olmasa doktor mumun alım işgarrak köpek bolonlar şolar yapın yönetim artistlik faylatsın näme düşme girdim sen näme oldu ya hali falan kinodan köpek gördüm mü ya ayıtladım kinon köpek gördüm näme oldu Kinona gat köp görýärdim etatana multfilmi şeyden Eni men ştaýda näme aýdysym melediýetine gowunç. Men kiçikem kino filmler görem dedi. Bilemok şu zatlaryň hemmesi men artist boljagymyň nyşanymy näme bilemok da kino film görem dedi, multfilm görem dedi. Hökman şoňa ses berýärdim. Şolaň hereketlerini aýtalaýardym. Haýwanjyklar bolsa şo haýwanjyň hereketini aýtalap. Ödem hiç kim görmäne telewizorun öňünde ýökezim oturan bolsam, şonu şo gahrman gyýdyň keşfine ses berip oğlan bolsa oğlana da ses berýärdim. şu var Seret men şo wagtlar duýan bolmaly. Şo sunwata barjaklygymy, ses berjekligimi. Nemede bir zata gaty gowy bolsaň şo da çekýär diýär. Şo bolay mesela men ädiňe şey dip düşünürip bilýär. Bir zata gaty adam isleýär diýär. Şo islegiň kabul bolýar, şo islegiň, şo arzuň ýerine ýetýär diýerler de ýerine düşýär diýerler. Şo hakykatdan men şo wagt şonu gaty isledim. Indi hemmekçe aýtmasamam ýüregim bilen islenirne. Sebäbi telewizorun öňünde oturup şo wagtda şo hereketler gaýtalaýardym da. Anhada bir näçe ýyldan soňam özüm ses berip otyrym. Multfilmde. Ne ona baras gayret. Ja. Ini Gülşat siz näçe oto ne ilişdiňiz? Senden geň diýen bolsun. Yok geňerde sebäbi käbir artistler bolýar da näme ol aslında da umman şunu işgärleriň arasynda şunu da ýalňyş gelenler bar da. O teatrda da var özüň hem bilýäňiz. Ja. O şunu teatrda da en günä zat rol oýnamasaň. Dogry dämi diýen ýalňyş bolýarmy? Rol oýnamar, aktyor rol oýnamar. Siz näme aralaşdyňyz? Kiçkene deme şunu da girsädiňiz. Yok, men kiçikämem gowy görýärdim sunuwdy. Atletine şu 1-nji klas okuwaramda men moğolimim ady öz aýdymçy tol. Aýdym aýtýardy. Bilem öňkü döwürlerde paxtaçylaň, zatlaň arasyna barıp aýdym aýdylýardy, konsert berilýärdi. Onuň Mamagul Aratçykova diýerler oňa. Şu adam bar moğolim. Ha o jan sağ bolsun. Şol höwetçiň öz aýdymçydy. Ha, onun bize de tans etmeyen öwre diýär, öz aýdym aýtýar, bizem şoň aýdymna tans edýärdik. Soň bilemok şu neme klasyň içinde az kijijegi mendim. Az horjata mendim. Ýöne kawraga mendim. İçinde şu tunut gowy Şey edinmi? Ha, yo betderlim. Ýoşdyň ha? Ýoşdym men. İň armam alyp bilemokdum gowunçyna. Ha, yok, diň aglap oturýardym. Ana bunu durmuş käme nemeden bolmaly. Onu aýtjak enter. Onu şonu şu höwes döretdi de şu moğolim bize bara. Onun şu döwürler bilen Hint kino görkezilýärdi. O bolardy. On köpükmi, 20 köpükmi klublarda ak matasyp. Yani men kiçirekdim. Onu şu qakamyň öýünde turup görýär, näçe berýär, näbileme qakamyň görýär. Bilem 10 köpük, 20 köpük, 50 köpükmi şu döwürler kynçylygyrakdy da şu köpügi tapmagan bilenmi? Onu aglap gidäýin diýip dädem pahyra ýalbarýan ýadyma düşýär. Şunam gidäýin, ola minne ýok şol. Bar goňşulardan sonra gidip goňşular erperäň şol. Her ýerde ber kardyna soramam, olara da kyndyr da. Onuň bolýa ýaz goýjak diýip goňşumdan ýaz goýýar. Şuun plan. Şuun 7-nji gedek kinodan planşetin aldy. Ýaz goýan men kiçik 6-njy klasymmy, 7-nji klasymmy. Kynçylyk döwürde de näme o wagtlardan men dädem pahyr işleýärdi. Ejem işlän ok. Ejem işlän öýde çyldy.
Onun ýagdaýyna düşünýänem ol ýöne kino Desimeli. desimeli. Ayna şeýdi we sunugat höwesim döredi. Soňundan men 6-njy klas geçerli şu owamyzda 5-nji orta mektepde okudum. Ýöne geňeri. Şu döwürler olimpiada geçirilýärdi. O wagt fizikadan, matematikadan, şu wagt fizikadan, matematikadan bir zat aýtdylar, aýdyp gelýär. Şu döwürler ökdedim men. Şonu üns berilýän döwür. Hawa. Aslında aktör adamlar hemişede şu matematika, himiya men köplen çalatda şolong interwýularyny zatlaryny dinleýänme. Öz ýurdumyzdaky artistlerden başga ýurtdaky artistlerden teretýän hiç de şu matematika, fizika, himiya şu zatlar gowurýan diýen nälerler. Men hayran galýan. Dinleýändim şunu. Ýok, o wagtlar men çağadım da. Onun vilayette, Daşoğlu vilayetinde häzirem bar ol. Edil Bekseytäk fadnak moğulumçylyk uçylýşe wadyr. Ine gastrola baranyny görýän bilýän da. Şoň gapdalyna ýürüteleşdirilen mektep bar. Fizmat diýdiler. Şu fizikany, matematikany ýürüteleşdirilip okulýan mektep bar. Onu olimpiada geçirilýärdi ol bilemok. Olimpiadadan men şu etrapda 1-nji ýyl alypdym geňeri. Menem 6-njy klasdan şu mektebe geçirdiler. 1-nji ýer alan uçur. Hawa, her etrapdan bir okuwçy saýlap geçirýän ekenler. Men bir aglaýşym görsedim. Gitjek geldi Ýörüşen mektepde. Hawa, men gitjek gel owamydan. Öde men 1-nji çaga bolan soň ulsa men. Ejem bilen dädemiň ýanyna dama men şolong ýanyna gedip berem soň gidesim gelenokda. Aýry ýerde ýatasym gelenok. Ayrı öýde o adam umum ýaşaýçyny ýaşady internatda. Internat. Ejem kakandyn ayrı ýaşadym. Hawa, ağlap gittim da şonda ýöne gitmeliydiler gittim. Iň geň ýerem nüştaýda gowunç bir zat berilejek. 10 sany okuwçy bolup okudyk biz. 6 oglan 4 sany gyz. 98-nji ýylda gutardyk. Ýöne men entäge çelli bilemok. Mena gawat gelemok ýa siz gawat geldiňizmi? Oglanlarymyz şeýle ýuwaş oglanlardy. Diňe kitap diýip, fizika, matematika diýip okap oturan wunderkind diýilýärler. Şonu ýaly oglanlardy. Daşy biziň bilenem diňe salam diýdiler. Gyzlarymyz adaçyk oňa görä gowdy. Şolaň birnäm göremok şu. 98-nji ýyldan bäri göremok. Klassdaşlarym göremok. Andan şu wagtlar bir hili ýaşym ulanlygçy şolar göresim gelýär. Gör, tanýarlarym kansyz. Tanayan bolmaklar mümkin. Gyzlarymyzdan Gunça, onun atlaryny atlap ötürün. Gözel, maral. Näçinji ýyllar okudum? Belki şu ýazgydan soň mara tanamaklar mümkin. 98-nji ýylda okuturdum da. Okuturdum da. Oglanlarymyzdan 2 sany oglanyň ady ýadyma düşe, 4-siniň ýadyma düşe. Bilýän. Olar var hiç ýyly nemede. Bilýän klasda okanda gürleşip, gülüşip, degişilip okulýardy. Hiç gürüňdeşip. Ýok. Geň görürsiňiz, hiç ýyly. Berkim gelýär, ýerden okuw, kitabyny açýar, sapagyny okuýar, gidýär. Salam, hiç ýyly. Onsa? Şeýdi gutardyk biz. 4 ýyl okudyk da şolar bilen. Ýöne tertipli oglanlar da bilýänmi? Sen saňa laqatjak bolup, ýa sen bilen hi ha on ýaly etjek bolup bolýar. Özler ýaşlykda bolýar. 10 ýaly edýän oglanlar. Okuwa berilen adam. Okuwa berilen şon diýjek bolýar. Saýlany barlanna. Her etrapda Geň okuwçylar. Indi oturup geň görýän. Şonu şu mektebe baramda da men özümçe kurjokdur gel aýdym tant edeli, emedellik bar. Hawa. Onuň 7-nji şu döwürler hy urganje biz gedelenjek diýdiler. 3 ay kanikul bolýar. Şonu hy urganje baramda baba annan soňky kino filmini düşürip berýän eken. Şonu hywan inçe köçeleri bardyr. Daşylja. Ota ýadygarlyklary baý şäherde. Şonu onuň kiçik hüjrejikleri olan magazynçyklar. Onuň şu döwletiň nemeler, suvenirler satylýar. Kitap magazyn kenni. Negulşat kitap okuman gowur. O döwürler menim kitap okuman gowur ýadym. Bir görsem göz gara aýnaklyja kitap magazyn diýilýär. Odan adam dur. Hemme algaçdyk artyk. O aýetlerden filminde bilýärmi? Hemme kişi söýüp gowurýan artist da. Artyk. O adam bir 50-60 okuwçy bar. Barymyz algaçdyk artyk. Bartyk ýa-ni salamlaşdyk. Onu her kim salamlaşdy, adet surata düşdi gitdi.
Menem durdum onun. Näme dursun menem? Menem artist olasım belle diýdim. Awa sunnat gowerýän zat diýdim. Oğlum ardy ödýän bolsaň bolarsyň gyýdym diýdi. Ýöne bir zat aýdaýyn diýdi. Köpräk diýdi kitap oka diýdi. Kenräk kitap okun diýdi. Kitap diýdi artist adama gerek bolýandyr diýdi. Yürüyen yolunda da gerek bolýandyr diýdi. Simbol artistçylyga gitjek bolsaň gazet, jurnal, kitaplar ken oka çeper eterler diýdi. Şondan soň hasam bir bilen aldım ben artist boljakdyp. Onu ken urladım da Gurşatdan. Onu şeýdi ben bana. Şeýtler. Büyük masatdyr eken. Ha, umuman bir ýeri ikimiz çäre gitsegem nirde duşdum, inken gurlayan şu. Mıngazır. Ýöne ona Gurşat kim? İnken ýatýanam şu. Aýtaýyn şonu bir aýtyp galaýyn. Ayt. Bir zadım gawat diýenler, men şu wagt birinji gede geçdi oturýan. Çağa wagtym diýe molim bolasym meliýatym diýenmi? Menem molim bolasym meliýady. Owada kiçik çağalar bar, töwereme üýşürip öýmeden palçykdana, owada palçykdana bilýärmi? Şonu çüý bilen 1 2 3 diýip ýazýardym, onu elime ullakan taýal. Şunaça öýmçi. Bir gün dädemden taýagym ýipdim. Oy ýazdym da 1 2 3 4 diýip molim menem gowerýärdim. Ýöne Gurşat bilen ok menem näet artist boldum. Arzu molum çykdan başlayan olaýmasyn artist. Şu düýüp şonuna başlaýar. Adam biz molim bilýän Türkmen Döwlet Medeni Institutyna näme şähertlerini çykaryp bilýän, taryplar okadyp bilýän. Molimçylyk gowkara. Asletini ikimiz soňky döwürde şonu höwes edýäs. Höwes edýäm okap. Ýöne bir zat bar da. Okutmak üçün pedagog bolmaly. Bir de halipalar aýtýar da molimlarymyz pedagog bolmaly. Ýöne sen öz käriň öwretmeli, pedagog bolmaly. Hemme taraplaýyn öwredilmeli. Tejriben baý bolmaly. Näçe ýyl teatrda işlän bolmaly. Ene Gülşadam menem okudan professor molimler da teatrda näçe ýyl zähmet çekip işlän, nähil rollar döreden adamlar bide okudarlar şeýle bolsa. Ne? Gülşat, ilkinji halipaňyz. Mektepde oktor Türkmen Döwlet Medeni Institutyna girdi. Dogry mi? Malum kim malum mastermy mı? Alamatam. Türkmenistanyň halk artisti Aman Gurban Nurdiýew, Türkmenistanyň halk artisti professor Nur Muhammed Keşşikow. Ustadlar, beýik ustadlar. Men aňymda galan iksan beýik aktyor şu. Şolar Ikisem hawa. Şu men şu derejeye ýetenmede ikisine ullukan fagoldan aýtmaly. Gatyp hakyky pedagoglar hemme taraplaýyn bize diňe bir şu aktyorska käri öwretmän. Eýsem şu zenan gyýyz özün şu durmuşda nähil alyp barmaly. Diňe bir şu käri urundan öwretmediler-de. Indi şeýdi Nur Muhammed Keşşikow bizi ilki bilen şu okuwa giremizde aýdan sözü hiç wagtym ýadymdan çykmaýar. Aňyrda siziň eneň ataňyz aňyrda owadadyr diýädi. Berde eneň ataňyz bizdir diýädi. Mollumdyr diýä. Şoň üçin şolar diňe bir öz urundan näle hemme taraplaýyn bize öwretýärdiler. Maslahat berýärdiler. Köçä çykanda özüň nähil alyp barmaly. Na köpçülüge gireňde özüň nähil alyp barmaly. Zenan özü nähil gürlemeli, nähil gülmeli, nähil özün umuman nähil alyp barmaly. Umuman onsoň yaş wagtyň institutda birazajyk ýaşlyk edilýän döwürler bolýar-da. Ümsüň başgarak ýerlere sowulýan, mysal üçin kino teatrlara gidip kino görjek bolýan ýa başga bir ýerik gülüşip degişik edesiň gelýär. Onuň molum şeýer diýerdi. Siz şu wagt ýaşlyk etýäňiz diýerdi. Ýöne bir zady ýadyňyzdan çykarman. Siz birje gezek sapaga gelmän başga bir ýeri göwnüň islen ýerine gitseňiz, şo sapagy sypdyranyňyza okuw turup işe baraňyzda, teatra işe duraňyzda şonu düşünerdiňiz diýdi. Ay bizim aýna düýbüne düşünen okda. Näme bolýar hawa birje sapagy sypdyraňda diýende. Teatra barýaňa. Institutdaky sahna, ene şunu ýaljak sahna da biz üçin, ene uludur o wagt biz üçin. Ýöne teatrın sahnasyna barýaňa ummanna özüň ýitirýän. Özüň ýitirenler hem bolly hakykatdan özüň tapman. Şo okuw turup ýitirenler hem bolly. Yaman kıyın ulu sahna baraňda. Halipalar görýän olar biz üçin o beýik bir zat, ýetip bolmaýan zat da aljyraýan. Golayna barp barana. Golayna da barp barana, gürläp bolana. Hotaýda sesin çykarman aljyrap otursyň, näme dersiň kaň diýip. Şoň üçin diýende biz gaty şo molumlaň diýen sözlerini
inni düşünýärse. Ýöne men özüm şeýle häsiýetim bardy. Mektepde de şeýledi, institutda da şeýledi. Hiç haçan bir sapakdanam galamokdum. Yaramok diýlene de galamokdum men. Menne şonýal häsiýet bar. Hiç känsip bitir. O dokuna mı kanun mu Allah? Ayşe o dokunu kubolan orta men şonu da Okar. Berekella güzel. Inni Gülşah'da geçer. Gülşah siz Men halipalym. Doktor Gönül Medeniyet Enstitüsü'ne girdin doğru. Hawa menim şeýle. Bir master'ına da aýdyp geçen halipalym. Menem bu sonyan şeýle beýik halipalaň eline tälim alykdan gurşap bilenleşdi. Men halipalam Türkmenistanyň halk artisti oğullardy Mehmet Kuliýewa. Ola Mehmet Kuliýewa diýerler. Hemem. Hawa bularym. Hemem Keçbelek filminiň rejissöri bardyr. O Keçbelek filmini görmedik adam ýokdur. Öwläwli Kuliýew. Ne şu iki adam. Son öwläwli molim aradan çykandan soň Durdy Niýazow geldi bize. Durdy Niýazow. Hawa ne 3 tane. Sizem okutdy. Sizem okudan 3 tane beýik halipalar ägirt. Beýenýän sebäbi olaň özleri şu Türkmen sunatyny bir näçe işler bitiren adamlar da. O oğullardy Mehmet Kuliýewa institutda gelende bilýärmi? Bir hili Ýewropaň aktrisalary ýalyda görşä bilýär. Eşik geýşi, özüni alyp barşy, gürleýşi. Hawa, dikkedir özüni işe. Mudama da bize de şonu ýaly. Talapkärdi da. Onuň bir adam gowdy, oğullardy Mehmet Kuliýewa biziňe ejemi diýerli. Öwlä Kuliýew çam kakamy diýerli. Onuň umumy ýaşaýacagyna ýaşaýatykda Edilem institutynyň gapdaly bolan köşede bilýärmi? Şu wagtda molimçilik mekdebi boldy. Şonu olar çekinip duranok şu bizem umumy ýaşaýacagyna nähili ýaşaýas, nähili iýmitlenýäs, nähili arastarçylyk işlerini geçirýär. Şu taraplarına da oğullardy Mehmet Kuliýewa talapkärdi. Ene tawul. Görýärdi. Mudama gelýärdi biziň bilen bileje iýitýärdi, çaý içýärdi. Onuň özi köplençem onçuk getirýärdi. O döwürler hasam biz okan ýylymyz kynçylyk döwürde. Fırsat bilýärmi? Gaty kynçylyk döwürdi. O döwürler biz. Ýöne gyzykly. Gyzykly hawa. Okuň özi gyzykly. Gyzykly. Ene bir zat aýtyp geçsekde şu döwürlerde biz artistçilikden okanmyzda institutda. Bizi kino düşmeni de iýeren oktalar. Teleýaýlymlary da iýeren oktalar. Päsgel berýär siziň okuwda diýediler. Hawa. Hemme ýurtda da şeýle şeýleken hawa. Hiç var. Bileme okudulçun şeýle tertibi batyr da bilýärmi? Kino filmlere kän çagyrýardylar. Biziň öz ýyllykdaşlarym bile koýan oglanlarymyzy, gyzlarymyzy edilmeýän çagyrýar diýsem ýalançy. Ýöne çagyrýardylar şolar molim goýberen okdy. Hiç haýsyny. Diňe sapak bilen bolmaly diýetdi. O koýan döwrümiz kynçylyk döwürde geçse de ýöne gowy bile okuyan taliplerimiz bilen şeýle agdy bir bolduk. Ine Gülşat menden bir kurs ýokarda da. Menen bulardan bir kurs aşakda, bizden bir kurs aşakda da bir gruppa bardy. Şu 3 gruppa bir hili häzir etseler. Ýyl ara gatnaşykda da biz. Teatrda izah işleyen şuna orta pakalany artistlar diýilýär. Sizden ýokarda ul pakalany halipalar onu sizden kiçik pakalany ekän ýöne şo ýak 3 kurs namsal üçin Gülşat Tahirova da topary mysal üçin Gere Hojamanmedowa da mysal üçin sizin toparymyzda Gülýara Akmuradowa, Şat Halipowa, ýa mysal üçin ondan soň patokdy Batyr Sarda. Batyr Sardy da toparlar. Umman şu 3 topar teatrın dürli ýerlerinde rahmet çekýärler da. Şu döwürler bilemok bir hili hemmemiz bir kurs okuyan ýaly. Şu adam şeýle toý bolsun, tomugy bolsun ýa bolmasa Muman hemmemiz bir hili bile kurslaşýarlar. Kurslaşmýan bir gruppa dokan ýaly bolduk. Şeýle jewiz ara gatnaşykda bolduk. Şeýle asnaşdyk. Şeýle hemmemizden bir hili kyn günümizde biri-birimize goltugy berdik. Çörejigi bilip paýlaşypdyk da şu döwürler. Dogan ýaly bolýar. Dogan ýaly bolduk da. Gatowy. Hormatly halipalar diýär, men sizden kandat öwrüne gösterdilen näçeler işleşdik teatrda. Bir näçe sahnalary bilejede oýnadyk. Bilmeýän zatdan man değişmeden Orjan Beki bardy, Gülşat Mengde bardy. Kandat öwrüne haýtmarak boldypdyr. Umman halipa diýip bilen Gülşat edäwärmen kandat öwrüne. Gülşat diýenem köp zat öwrüne düşünmeýän zat soraýardym. Kimde de hormatym bolýar. Inni men gepleşigimden gördüňmi bu gepleşigi? Hawa.
Şeylen. Käbirini köpsüni gördüm. Ha, o siz? Haytı bu. Hemmesinden Murat, Murat gördün mü? kaka. Kaka. Onunla men häzir ilkinji ýürüýtesi mihmanlara jaňa diýen. Ilki bir kardeşlerine aýlajak. İlki Gülşat üçin bir mihmana jaňa deri. Ýani me daýlymmy? Bir mihmana jaňa edip ikidine de toğra bertine daýlyp. Diýä şeýde. Atgy bolan. Bölüp durmaly mı? Ha? Şunu bölmediň ha. Ikimiz bile çağırdyň. Bölmedim. Ha. Bölüm onu. Onu men häzir arza ilki bilen Murat Bappa jaňatçy. Hay ne bileyim. Allah bilen. Öyle bir zady var da men hiç sene de öňünden aýdamak, ýani size de jaňa derine, size de jaňa derine Gülşat. Bir näçe mihmandan diýen men häzir gitpes getse goýan ýeliňiz ala öwrüňe on ýalat ýok men. Oýun etýändir, alýandyr Murat. Yo, alýadan Ýöne yatmasa men ýaly yatmany gower ýaty Murat. Ay, diýin sta adam da. Ha. Göreýin näme alsa. Bun dostunyň dowlany ne? Giň zat. Soň seni ýela çykdyrma. Muradyň ýela Çeň görmeli. Atya ol alan okda. Alan okda. Ştaýda aýdalla Murat alan owa. Alan owa Murat jaňa Senin kameranda ol, Gülşat'ın kameranda. Olun arkadaşlar. Onun diňe SMS ýazyp goýmaly ha. O SMS mi okanok? Okanokmy? Okanok. Uy men okaýandyr diýip arkaýym. Vay. Ana. Bolya bul häzir ýöne tursan hökman aýlar. Yatandyr degme çağa. Yatana ýylanam degmendir diýipdir. Şunu ýalanlar bir wa tamar ýatlarmagy. Indi kim ýykmanymy? Şugun bizim günümüz Türkmenistanyň at gadanan artisti Täç Mehmet Amanlyýew. Ýagny çeppe. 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 Şugun telefon alınmayan un bolaýmasyn? Bir bilen gurulaşyp oturan bolmalar. Aýlar häzir. Aýlar ädir. Umytda diňe. Bolya, buna moya. Indi kim ýykmanymy jaňa diýär. O häzir ýygyny aýlamy ýalarda Gülşat. Ondan men häzir indi kim ýykmanymy Türkmenistanyň at gadanan artisti Oğulcan Bekiwa. Gülşatyna jop bozorasy halifasy hem ýaşaýdy. Näme sonra berken mumkin da. Alo. Oğulcan Bekiwa, salamu alaykum halifa. Aleykümselam. O men daýlan bir gurulaşyp bilýärmi bir mendikimi? Men suat geçilen ýolun täze sanyny, ýagny 33-nji sanyny iki Gülşatlar, Türkmenistanyň at gadanan artisti Gülşat Tahirowa, Türkmenistanyň at gadanan artisti Gülşat Meňliýewa bilen bilelikde ýazdyp ötýär. Indi halipa geçilen ýolun tugulamy siz bilenem ýazdym. Gepleşikler içinde en keronlaşdy bolup barýa görünmekde. Köp sawardan aýdýan üçin. Indi Gülşat geçengede halifa, joppozoram, halifajan, sen yüregimdiň zat diýip bara ilkäge öwgdi. Dogrymy? İzin adam kıyın sorum ver. Kıyın sonra ver köteli. Inni ne eşitip otyrlar sesini, ikiden eşitdiýär, siz arkaýyn gurulaverin, sonra ikidine de degişli. Bir halifa gayrat etdi bir. Kıyın sonra ver seni. Bir ilki bir kitulana bir salamlaşaýyn. Salam Oğulcan. Ne Gülşat Tahirowa? Gowum ýagdaýlar. Yaxşı Gülşat kovmezdim. Ha, Hudaýa şükür. Diň jalp berdiňmi salaman? Ha, ola piskada deyin zalyan. Gaty goý. Inni joppozoran şäherdiň Gülşat Meňliýewa. Salam, gowum ýagdaýlaňyz. Ha, Saňa dönöýün. Bilýänsiň özüň näme etmeligini. Men saňa aýurada oturmalylar. Ýene 15 günden hem işde görüşmeliler ýatynda çykan. kıyın sorum vermediýän mi? Yo, ber. Halifa eşitip otyrlar, sonra ikidini de degişli. Benim kanmamda kıyın sorum kalmada. Hemmesi yeňil sorum. Onu. Gowsy dörrany aşap düýräň dör sanyň. Gowda şo, arkaýyn. Yeňil sorum. Bir sorum vermedim ben, ha? Hawa, ikisem jogap berip bilýär, ikisem öz pikirini aýdyp bilýär. Ikidini de degişli sonra bolar. Ha. Hawa. Neme diýmeli da ine täzeden bir sorum okuwçy bolsa ikisem. Hawa.
Mire oku verirdiler. Ya yine de şu kârı saylawalardylar mı? Ya uğrunu hütküdürdüler mi? Şunu bilebilmeylerdi. Kovsora ha? Ana. Tiva vara indi bu kârı bular buldu da. Hava. Anartına çıktı diyem ki sen. Ağzına çıktılar. Ne seyredem yine de mesela kâr saylamalı olsa ya yukarı oku daim saylamalı olsa. Hayır, men şu artist olmadık olsam falan rahat olurdum dik yürüğünde besleyen uğurları bağım soru. Bir bilsene soru. İne, Neden soru verdim soru. ini birinci Gülşah Tahirvan dinle lan. Şo pikir biziň hemmämizde de hemişe kellämizde gelýär. Soraýarlaram köplünç ýöne. Şu artistlik kärine işläberýän, neçe ýyl tejribe alýan, işläberýän bolsaň o wakatyny pikir etýän. Başga näme käri başarardyk, kak biz diýdirdiýär. Bilýärmi? Ýöne men hemişe de aýdýanna. Oğuzhan'a vurun. Men Oğuzhan'a vurun berýän, ýöne Gülşahdy seretýän arasyna. Neme? Ýöne häzir şu pikirlensem men özüm taryhy kategoriýanna. Köplenç taryhy zatlar okuyan, gaýta bir kitaby 10 sapar okabilýänna. Şu taryha degişli kitaby. Şoň üçin birden men elbetde öz kärim saýlardym ýene-de. Ýöne birden ýene şu okuwa gir bilmedik bolsam men taryh saýlardym. Gazyp agtaryş iş, ol köne gadymy döwürden galan jaýlar, şolun taryhlar, öz taryhymyz, şo zatlar men hemişe de özüne çekýärdi. Men pikirimçe, men şonu saýlardym mykam diýen. Birden aktyorska gir bilmedik bolsam. Düşündüm. Doğru. Ana bu cevap verdi bu. Hava. Hani sen çok bacaran şagirdin, hem dinler bu pikir nähir kan. Ana o näme pikir ederken? O näme pikir ederken diýip maňa seret. Gün etmäňi otur şu aşo. Men näme diýjegim bilýän sen. Yo, ben estedi. Hani yürüň, aňyrsynda ýatan bir şeýle ütüşik bir kär bolmagy mümkin näme bileýinmi? Hava. Aýtman ýöreňiň. Menmi? Awa. Mene asliyetina vara. Özüm keçilikden şol birinci klasa varamda muallim gowurdum da birinci sınıf muallimi. Okudyşyny, okuwçylary ýeke-ýekeden klasa salşyny, tertip düzgün berşini bilýän we talapkärligini şonu gowurdum. Öňem aýdypdym bir ýerde, şu adam aýtdym bolan o goňşy çagaçyklar oturtup öz muallim bolýardym da. Şonu gowurýardym. Birden menem şu kär saýlamatyk bolsam muallim bolurdum. Muallim olurdum. Hava. Onda men ýek gözüm aktrisa, on tezlet gezmeli, saýlamaly bolanda. Hava. Hava. Arkayn. Hava, iki sana yük bolan nokta arkayn işläbermeli ondan ekeninde. Oo, ýolum bir ýyl açylyp bar. Açydım özüňe birden täzeden kär saýlamaly bolsa, haýsy kär saýlardyň? Ana. Yo, men açysypda masalan umurmy var. Hava ýönüne meselede oňurma. Ýöne nahara dökde galypasy. Belki aşpez bolup bilerdiň, nahara dökde. Ay yo, ay men naharlyk diýmem maňa. Men şu artistligim oňury. Sarın sağ bolsun, ömrüňiz ok bolsun. Halipa. Sağ ol Oğulcan. Hava sağ ol. Sağ ol. Taňyr erkatyn. Gowsara var da. Hawa. Gowsara. Inni ýa Oğulcan bilen jaňlaşyp durka çippe jaňat. Anno edem biýmede durmadym da. Alo. Çeppen selamun aleyküm. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi. Ya ağam guruluş bilýärmi? Şu kaç Kaçıp barýar? Kaçtan kaýdy. Ona men şu an geçilenýärüm täze sanyny 33-nji sanyny sen mehriban kardeşiň, ýakyn kardeşiň Türkmenistanyň atgadan artisti Gülşah Tahirova, Türkmenistanyň atgadan artisti Gülşah Meňliwa bilen ýazgyda otýar. Ay, tuğulama. Inni sen ağam mümkin bolsa ikisine de bir sora we ikidem jogap berip bilýär. Bir kıyın sora bar hada. Mümkin bolsa çekden. Kıyın soru. Hawa. Gülşah Tahir var aýdaýyp sorsen. Doğulumda nerede doğulum diýär. Şol içimden şey diýip oturdum da şu. Hemişe men buna şey tekşiýär da şu. Ile geçirýär onlar. Çeppe, şu içimden aýdyp oturdum da şu. Türkmen soraw berer şu diýip. Dede bara hemişe çäre hada gidemizdi.
Aha. Bul men pasportumdan gördü de men Tejen şäherine ýaşaýan Tejen şäherli men zat diýip bulara maňarka owasyna doglanlar Rahmet da. kalfada doglanlar babada kanatran. Onu bulwara billi ýanky men niride doglandygymy? He, indi bildim sen niride doglandygy diýip maňa hemişe şey degşýät da. Bu mana rahmet kalfada nirde diýip düşünmek mährulanlar. Ahir welaýatyň babada kanatran. Markas owasy bar ya, öňküşwat rahmet. Bizim owamyň berinde gowy bolýardy. Inni Gülşah'da näme soraw? Meňli ba? Gülşah'da näme soraw bersekka? Tap bagam tap. Ene telefon geçirýän. Salam, gowmy çeppi. Gülşah'da otmuş. Ýaşy, ýaşy öýüň gowmy. Ya, sana näme soraw bersekka ben näme diýip. Han ber soraw bolsa, ha? Ömrümde o palaw hatyn sürdüm. Ömrümde iň gowy palawy? Awa. Men pastaýanam gowy palaw içirýän, çeppi erbet palaw içirýän unym ýok. Sen de pastaýanam misleýän öyle palaw yeni bir sürp göräýken diýen. Men çağırdydy. Düşündüm de. Ya. Bişirýän palawlamyň erbede ýok. Palom yaman gowurly tuğalım ya mesela maskalaryň iýip oturýan çağaryň denir maskalaryň denir ya yoldaşyň denir şuňa daş edipsiň ay palom näme? Çeppe, yalan sözlemän soňky döwürde men palaw içirýän, ok jigim içirýän. Jigim dursun içirýän, onuň yalan sözlemäýin. Men bişirem ok. Şoň üçin ýadyma düşen. O şoň üçin ýadyma düşer. Ýöne men bir nesip bolsa bişirip, hemmäňi çağırja gödi. Gowy palaw içirip. Çislady belli bolsa Allah öken çeppem ha wagt belli bolsa. Çislotun aydaryn ödüm nesip bolsa, hemme wäşileri. Sawalsın bana diýip palawlary içirýän. Sağ ol. Ben näme soraw bersekka bilmem diýýärdim. Indi hükmaşa palawdan vermelim kamga seret. Ağa. Sağın zavodun çeppem emrimi dok koydun. Atıklara salam ayt gene mezgilere. Doğru, sağ ol. Böyle. Ine yansana demedi Murat tapı elin almadı. Ine öyle iyidine aile ya hani alar bunu. Alo. Radnoy. Ahay. Ava Radnoy selamun aleyküm. Muratcan. Ustad, Suat geçilen yolun 33. sanyny netibedenden iki Gülşatlar Türkmenistan'a atkadan artisti. Gülşat Tahirova Türkmenistan'a atkadan artisti. Gülşat Meňliba bilen ýörüýte ýazgyda ötýär. Indi wara Radnoy şulara wara bir ikisine de bir soraw, kynrak soraw ýa hertine aýra beresiň gelýärmi? Sine bir soraw berýän, ýa aýramy. Sen şolam haýsyn etsen göwrüň iň zalýa. İkisine de bir soraw berdi. Dawaýyna. Ýöra bil käbir awa eşitip oturýarsy bir salamlaşdyň ondan soraw geçerim Muratsan. Bu şartda selamun aleyküm. Salam. Ha. Sağ ol Murat. Sağ ol Murat. Gowmy ödüň? Awa diýerler. Aha. Kıynam der, ya yeninem der denyali. Nämedat daş, nämedat yakın. Üç göz kolları doğru. Atyt gösk. Näme täzeden aýtaly? Täzeden Nämedat daş, nämedat yakın. Sen bir görseňä daş, bir görseňem ýakyn haçan görseň. Men pikirimi aýdaýynmy? Näde bolmagy mümkin Murat? Näme zat daş? Nämede ona uçar pikir, nämede edir belli jogap bada näme yankı her kim öz fikrini aýdýar, bilmezlik därlerini pikir alışmak. Awa düşündüm. Men pikirimçe näme zat daş, näme zat ýakyn diýdiň dogry dämi? Indi biziň üçin daş zat ýaşlyk. Ýakyn zadam garrylyk. Näde dogry ortada aýt.
Doğru men teistad aýtdym raçam Gülşat Meňliýew dinlediň Gülşat da Aýtdym ama. Pikirini aýtdy. Näme diýdim? Aýtdym. Sen ni? Murat, sen? Ha, bulam sen Awa, bir görseň içiňe daşyňa girip şundan ýakyn adam ýok. Bir görseňem daşda ne tapyp bolýar, ne turup bolýar. Ana şundan baş. Awa. Ya toýdo. Şu adam sen zordan tapdyga. Ene? Senden daşym senden ýakyn adam ýok. Inni Murat sen bilen haýtylyň dogry agam. Ben şu Gülşat yani ne medide var. Seyahat çıkarlık sonra değil ya son. Ne medilerde geçen var da getir yakın ya. Ağda çıkırasından bardım değil mi? Ya sen geçen kayıt getirilen o değil mi? Dün kulun kayıt getirilen o. Kulun ben oturan o bize tarihe yanlış gidiyorsun. Hayır mı diye. Ben de dersin, yakın. Yaman çantiyeli diyersin. Hava. Sen dersin yakın. Geçen de ders diye son için doğru diye var. Hadi men yetkiye. Onun için yaşka boşa denen birbirine diyen yazılan türlü baka bir halifalara koyan hormatın o böyle ki son işlerine koyan hormatın Allah'tan aydın konuşan dağın tavırın ömrün uzak olsun. Tanrı yakınna. Tanrı yakınna. Muhtemelen dinlerim işte sana yar olsun bütün kemran olsun. Bu şartlarına ikisine de yeni yürekten falan ulukan prestoyu. Sağ ol Murat. Sağ ol. Sağ ol. Davay. Tanrı yakınna. Goýsora ha? Ütköşk sonra görmen goýur ya. Benim şoň üçin ütköşk jogap berdim de. Ýok, öňe jogap aýtdaýan ödüm. On hökman şoňa jogap bermek, şo jogap bermek däle diýdi. Her kim özüne pikirini laýyrak sonra o jogap berýär. Hep näme degişgen adamlar da. Değişýär taratyny. Ha, arka değişmeli bu. Sebäp geçilen ýol sizin ikinize değişdi gepleşik. Ben näme şu mihmanlara zaňa diýendigine, häzir men berjek sonra o mihmanlara beräýmesin ýa. Ya mihmanlar beren zaman gepleşiň alyp barsa konu başga da berjek sonra bar. Indi bolsa sizin mehriban kardeşiňiz o Türkmenistan at kadynyň artisti Ögel Muhammed Meredow ýagny tikka zaňa. Näme bolýar? Katy gowy. Ögel Muhammed diýdiň ol kim kädiýdi? Ha, o bilen dikki diýip öwrenşip dursaň hakykatyn sorasalar bilemdi. Bilemdi. Potteju kenulýar? Aman olçmy? Annagyls. Annagyls Sarif. Çepben kine bilemiz o. Täsmenmi aman bilir. Arka kakyn bilýär. Yok. Rahat bayram. Şon her gedek bar aýdýalaram. Menine çepbenkin bilýän tebe çykyşlara ken bilet diýdik de çeppe bilen. Alo. Ay, bardy mikrofon. Ola gel. Tiken. Omam zanysamy? Salam aleykum. Ýaş, agam. Gepleşini gördüňmi geçilen ýolum? Vallahi diýsin urada ýar taňa, mesele bolmaz näçe. Inni tikkim geçilen ýolum täze sanyny, ýagny 33-nji sanyny Türkmenistanyň at kadynyň artistleri Gülşat Tahirowa, şeýle-de Gülşat Meňliýew bilen ýazgy dotýar. Ikisini bilelikde. Näte? Awy? Ay! Näme üçin ikidir bilet çağırdım diýip, tikkim. Sebäbi maňa diňe Gülşat aktrisan, ýa-da Gülşat aktrisan hiç de familiýasyny aýdan oklary başarmy. Ýazýarlar Gülşat ýa-da no iki Gülşatda haýyş etdim. Gel şu ikini bilelikde elmedi ama ikiden çalyşyp ber tamaşaçylar çalyşmasyny aýratynlykda ýüzlensinler diýdi. Inni tikkim zat. İlkilene kardeşlerim bilen häzir salamlaşsam, ondan soňra ikisine bir sorawan berip bilýän, hersine aýratynlykda da berip bilýän. Sebäbi gepleşip bilen tanış telefon arkaly matnaşdym, özüm mehman hökümine çağırdım. Eşitip oturlar. Salam dikki gowmy ýagdaýlaň. Ha, Hudaýa şükür. Ögel Muhammed salam. Ýaşy gowmy özüň.
Hawa sağ ol. Hawa. Hawa. Alçıra oturun. Yo ağam hepsini ayrıttıkta da sonra verip bilen bilelikte de verip bilen ağam. Bir o bana düğünün tayarından oturduğundan sonra o çıngal zannet yanıl. So böyle oturuyor kamera. Yer sonra ne sonra da ya o ne sonra yeter. Aha. Kalma bir zannet yanıl şunu. Sorap bilmeyen zadın soray. Di, Ewa Muhammed ağam. Di ağam. Di hen ağam. Bak di sen için tavaktan ağam. Tamam. Bayırından sonra ilkme. Ayt. Bunu patlıyorum, onlara patlıyorum. Men diyeyim ağam. Di yine telefon geçir yani onu bastı mı? Aydı verdik dinleyen. Oğum ya böyle. Yaş kovmuyordun. Çağıçıklar, aktıcaklar. O da aşkı ya. Tuğle mi? Melay Gülşat. Hav. Aynı kıyı sonra verecekler. Ben oksu tezen maaşlarını kovur yanına. Hawa. Sen tezen maaşından senin kovur yanmasın. Hali paralar oldu, şuma hakkılar oldu. İn kovur yanmasın tezen maaşlarını. Tecenne ervet varsa yok. Katı doğru aytdı şondık. Gördün değil mi? Katı doğru şu. Ha? Tecenne kovaşlar vardı. Has ayratin ha? O hali paralardan olsun. Şuma hakkılardan olsun tezen. O da aşkı evet başa yok diyorsunuz. Senin baksa. Senin aydım aytyan senin baksa. Hawa. Yok, ben bağışlar. Yok, hadi bağışlar. Ay, bağışlar var. Kim makane? Neyse mudam mudam hazin dinleyen. O Ha, kovuyan ha. hazin. Hawa. Kovur yanmasın, var mı? Kovuryan mı? Kovuryan bakşım mara bar. Hacı Mehmet foda uğraytyan. Dinleyen de kovuyan. Onun yine bir oğlun var, şon adını bilemok. Maksat hoca verdif mi? Maksat hoca verdi. Ana şon aydımlarını kovuryan. Ana şon kovuryan. Umuman aydımçılar ervet kovuy tecenden bağışçık ya. Yok. Her yerin öz kovu aydımçıları var. Dikki her yerin öz kovu aydım. Hersinin öz yolu var. Hawa. Yöne elbette köplenç dinleyenimiz şolar Hacı Mehmet birim şu maksat hoca verdi fun durmuş haqtaq aydımları var, ece haqtaq aydımları var. Qatı kovuryan şolar dinlemen. Qanagatlan mı dikki? Ewa Muhammed mere. Hawa. Sen çınadın hiç yadımda taklap bilmeyen geçecekse Ögöz Muhammed. Ay koşu at takma lalla senin var. Bolya canın sağ olsun. Selamet. Sağaman deyin çal. Inni Gülşat Tahir var geçer ben. Ewa Muhammed meredir. Hawa dikki dinleyerin. Gülşat oğum yağdayların. Hawa Hudaya şükür. Oğlum şükürleşme yaman kıyındır. Arat yarıp yaman görüyen yine. Kıyındırma onu. Ne için kıyın? Ay sen yanında doğru olacak olman kamaraya da o olacak olur. Dilip çalışacak. Ben tiyatrda var şular yalık. Gürleyeler yanımda derrew. Yalnızsın çıkar ya da. Ayda sözlerini yalnızsın çıkaryanna. Onun Elbet teslikler yanır. Hawa. Esasanam in azar berýänim hem azat diýdar. Hem işe şoňa azar berýän. Dogry gürler, şu taý ýalňyş, şu taý şaňyz. Degişende ýöne. Umuman men özüm hem gowurýan men var şu birden bir ýalňyş gürlense gowdäle biz artist adam. Şoň üçin dogry gürlesem gowy. Yöne dik sonra verip bilmeýän çaratdan soň. Şeýleme ýa. Ýatdan çykmaýan Ber gowry. berdik ki hükman sonra geçmen ağam. Ana. Gülşat'ta. Gülşat ne bilýän biledim diýen. Sonra bir millim yadıma şimdi tayin korotun. Potişkimizde. Paramızda. Sağdan yani. Sizin ikiňiziň mara hemişe de men hemme ýerde de enne köplenç halatda bizde çykyş bile çykyş edemiz soň soraýarlar da. Şolong ikisi ýakyna nähil adam diýip soraýarlar hakykatdanam. Men hemişe de aýdýanlarym sizin iki şolong ikisiniň sadalygy diýenne. Hakykatdan şey biz çykyş edemiz enne käwat Tenemen edilýän ýerlere masyn goçeýle de. İş için bolýar. Ha, iş için. Mysal üçin sen munýal aýt, munýal her kim öz pikirini aýdýa. Men ýene şulun ikisiniň bir spakoýnuluk näme? Rahat. Şulun ikisiniň rahat jogap berşi. Şol ýagdaýa
şo ýagdaý rahat kabul Arkaýdan edişi. çıkar ya. Ine biz hemme Bir zatda rahat dinle, bolup bilen erkek, zokda. Şulara bir zady ýalňyş bolsa ýa bir zady ýetmeýän bolsa şonu aýtsaň şolaň kabul edişine men hemişe de gözüm gitýärdi. Şoň üçin hemme ýerde de soranlaryny aýtýan. Bir dinler. Hawa. İkisi bir-birini hem dinleýärler, esasanem kärdeşlerini dinleýärler. Gaty sada. Men şey diýip aýtýanlaryndyk ki, Bir gözüňe taýarsyňyz zaten. ýok, umuman hakykatdanam. Ýok, Ýüze gözüňe zädikki hakykatdanam pot düşem tenem şeýle. Şeýle giň sada olanlarda. İşleşmek siz bilen gaty gowy, gyzykly. ýakymlyda. Awol. Kanatlanım. Hawa, tagamanjy işläň. Tagamanjy diýinje alyň. Ýöne dikki bolmasa bar ana. Şu saçyralar goýulýar. Hawa. Ene konsertler, zatlar bolmasa, maşynyň näme motory bolmasa işlän oga. Hawa. Dikki sen bolmasaň bara giden oga şo bilýän ha. Bir. Näde sujaga diýeri. Seni partiýorun. Sağ ol. Tikkim, ağam canın sağ olsun, ömrün uzak olsun, amcan hormatymyz beýikdir sana gowur ýanyr. Diňe bizde halkam söýýär, amcan. Ha, ýene bir zat, geçilen ýoluň öz sanyňda ähli sany göresiňizde mekany bilýärmi? Läladar studio. Şonda bardyr, suratly zat çykarypdyr, şoňa jaňatdan uğradar mesele bolmadan. Umman, men eden işte muhimmeti şu Läladar studioda birinji bilen durýandyr. Sağ ol. Tanıdım. Sağ ol. Bale. Qadar basayım mı? Seninki de devam mı? Olmana yer tatlım. Bas. Kabula kabula. Özeler mi? Canı da olsun, ağam sen, ömrüm yok olsun. Şoňa men hadi olanam ben. Yo, atletinde de var. Hakykatdanam. Ya da gelýärler ha. Ene olar tejenden gelýärler bilýän. Biz bärde orda ya da gelýärler. Şey oturan birden dik bir ha, şey gün başlap git bilýärdi ha. Ene şu taýyn şey plan edil. Biz käwat ya dole. Şey oturýarsan. Bilýär. Onu o ýok. Ha, o tulama eksem. Her kimde bir gow häsiýet Ay, bol. bir yerin dinleýär. Mesela şu potduş bir zat diýeletdik. Awa. Tedin çıkarmadın ya. Şeyle bolýarmady ol. Şonu bir bildirä. Birem öýkölük däl ötýän şolar. Yok. Mene görmek bolsa Hiç näçe ýyl? Öýkölük däl. Öýkölükmi? Gaterbe. Onu biziň ýanymyzda ýok. Onu biziň ýanymyzda öýkölük. Ya biz onu öýkölük görmüz ok. Yok, öýleni öýkölänni aýtýa. Aýtdyýamy? Hawa, aýtman öýkölänni. Onu bir de aýdyrdy öýkölen bolsa. Ha, ýön onu biz onu Men öýkölük. şu oňla bir 5-6 san kinoda işleşdim de, gapdym ikinji restoran öyle bilýärdim. Hawa. Bir zat diýen bari, şu zat diýen ha. Şoňkadan gaýtdy, gaýdandan soň ay saat 9-larda şu jaňyl ýatykkiden bilip oturýar men jaňatça. Ey, şonuň wara dostlar, beýtme haw diýärler. Men sana alatyň gelen okmu diýärler. O ýöne şon almarlyň dara gowy diýärdi. Sanym ertesine şonu goşmaly bolýar. Tira ol şol gowny diýär, şol rolmy şu zatda goşaýyn diýärler, ol aktör da. Şol edeti geldi, şol rolmy, şol edeti geldi. Mene dedi şu restoranda daýman şu wagt bir kabul edip geçmedi şonu, goşady gelmedi. Ýöne her wagt ertel goşdurýar. Metele yok. Öz diýenli. Öz diýerler. Yöneti ve goşçuny bilen edeti gelýär. Ha, dik biz sen köp zadyň bilmeýän ekenik O, gördüm. men gaty beretdim, öýkölük. Ýöne uzak öýköläni akdy, jaň edýär, öýköläni aýtdy. Olam gowlar. doğru. Ha, o içinden Adamın öýde yüzüni aýtmaly. tu saklap berse de gowlar. Yüzü, Yüzüň aýtsa gowa. Gaty dogry. Ondan tikkin bir ýene bir häsiýet var. İşleşýän adam bilen var, şu bir bilen işleşýän, şuňa içini döküp aýdyp bilýär. Girse sen bilen deň derejede. Yo, ondan. Indi Türkmenistan art gazanan artisti. Alo. Alo, Ben Canan. Narli. Garlı. Garli. Ha, kovmaya da. Awa go mödüňem. Ama da şükür kovum çağırlar. Ha da şükür go Allah dönen. Gar kaka. Aha. Şu an geçilen ýoluň 33-nji sanyny Türkmenistanyň art gazanan artistleri Gülşat Tahirova, Gülşat Meňliwa bilen ýazgyda otýar. Tuğulun şoğlu olsun. Ha, iki Gülşady bugün bilelikde çağırdyk agam. Tuğulun Allah'tan.
soğulu olsun. Ha, inni saat öýde çay içýärdiň da. Hop şu an dükkanda var. Kırıklar oturuyor. Kimin dükkanına? Kâdin dükkanda. Ha, täziň dükkanına kök alyp oturýardyňmy? Kırıklar o çağırır. Kırıklar diyeceksin. Yo, kök alýarmy, süýç alýarmy belli aýtsa dostu bilerler. Kırıklar diyecek. Ha, kök diýjimi. Ha, onda gurlaşmany wagtyň ýokmy? Gülüyor. Şahit mavi. Ne ama mavi. Ha, o. Aksyny ýapdyraýsan hiç kim girmedi de gurlaşýar. Zafer tıklaman halim. Bu diýär maňa diýdi. Onda wara garly kaka ber soraw agam. Sonra vereyim. Ha, o inni dinle Gaýtdyna garly berim. kaka. İkisine de bir soraw berip bilýän, hersine aýra tenlikde de berip bilýän. Ol size bagly. Biz jogaby mehmannymdan alýan. Vallahi. Hepsine bir sonra. Ha, o. Vallahi. Onda Hangi? Gülşat tahir var geçiremle Gülşat memnun var mı? Tamam. Yok kaysın. Hepsine. Ne Gülşat tahir var vereyim onu. Salam garly kaka. Salam Gülşak doğmuş. Hawa, gowy ýagdaýlar. Hawa, Hudaý İşler şükür. olmaz. Hawa, yo diýince alyp berse. Ha, o. Tuvalına veydi rot da. Hawa. Hay bol ya. Sonra bilen bir denizlerde edir suat neyana sonra olacağım ka. Agyr sonra ögümde durdyýan süýjü kök almaly altyklary. O var risko hadi maline girdim. Sonra var neyana diyeceğim no sana diyeceğine. O da diyara. Ve oyundan vereyim mi? Tapa Yo, sen berer onu apy. anlattın, bereyim mi onu yazat diye, o geçsen hadi, siz bilen yazamda da bir kıyın sonra ver da bağırın yak Gülşat'ın ödü. Kıyın sonra vermedim ha garly kaka. Siz artist dälem ol tugulmy şokerine işläp bersiňiz tugulmy ne edip geldiňiz diýdim. Yo, özüň artistçilik uturmasaň ne edip işläp bilýän şokarda da. Oňa zehinliýe görýärmi? Şonu da şu şey işläp berşär, zehinliýe oňa. Bol ya sonra tayin olur no sonra vereyim. Taýin ölen. Neme? O da diyara. Bir kilo saman alırmayı, bir kilo das. Sonra o beri cevap. Bir kilo saman. Ha? Bir kilo saman degişgen adamlar da. Yok, bir kilo saman alır mı, bir kilo das. Saman dip durna garly kaka. Degişýär diýende gülürýän men seni. Ha? Ha? Gülürýän diýen men seni. Degişgen adam ikimiz. Dogry aýtsaň bolmaz-a? O bilmedin. Geç diýäňmi? Bilmedin geç diýäňmi? Bol ya, can, sağ ol. Haýsy sagır. Şoğlu olsun. Haýsy sagır garly kaka. Sen aytdın, bilýärmiň saman alırmayı das. Men alıp barjy, men hiç da bulara kömek etip bilemok. Ýöne bular dogry jogap berdimi, berenok, men şonu biletim diýär. Doğru cevap vermedi. Daş da bir oly men sana diýen saman diýen gül degişmek üçin aýtdym da. Yo doğru, aytdın, çoşdun, saman alırmayı das. Ha, o kanakatlanmaly ol. Doğru için aytma, ikisine aytçam ayttır. Daş. Ya oğlum ne doğru diýsene? Yo doğru mu? Sen pikirlen, ayt pikirlen. Ya da. Bu gelecek ben durur. Bu diýär. İkisem. Ayttı mı? Ha? İkisem deňedin. Ana onu ol ya, onu bildim. Sawal garly kaka. Şey men diýene pikirlenip bir-biriň gürleşip degişden has gyzykly bolýar da jogaby şonu. Şey jogap bersen. Ýöne Ali bet jogap ber. Ha? Yine bilmedimmi? İlke bilmedik diye. Yo men bilgeçliğinden etdim ha onu bara. Uy bilgeçliğinden aýtdym ha. Nime son daha çamağır deydin ha? Ozo gyzykly bolýar da näme men sana derrew jogap bersem ok. Ya, bilmedin. O şoğul olsun. Bolýar sawol. Sawol garly kaka deňişdi kediledi. Inni garly kaka Gülşat meňle wa geçirýän. Aha. Garly kaka salam. Gülşat bu mevzayla. Ýaxşy gowy öňüňden.
Ha, o çağırlar. Awa işlerim şükür şükür. Güzel yanılmay. Awa yaxşı yaxşı gowmaýanyňyzam. Öyle. Ulanç. Oh. Yok, sonra odanan versen olyamı değil. Näme? Öňkü Yok, veren sonra olandan versen olyam yine. Ağam soraw berýän siz. Men işimi plandat berýär berme diýip bileme garly kakal. Vallahi lan. İsteyen soraw bir jogap men Gülşatda emin diýip adana. Bilmedikleri ay daýyn onu. Deret Gülşat. Ayt ayt. Ene dağının küçüğüne ater ne değil ya. Awa. Kartının küçüğüne ne değil ya. Vay. Kawun garpydyň Garly kakasy bar, garly kakasy bar. Ak köke satyn alýarmy hadar köke. Şu an kök gene ho. Akıl kalktı. Ana. Garpydyň kiçisine näme diýilýär kana? Evet kavunun küçüğüne ater ne değil ya. Kim öýtüp bileme, Awa. kim öýtüp bileme. Aw. Kartının küçüğüne ne değil ya. Garpydyň kiçisine. Kiçijik garpyz. Ýok kiçik garpy diýip bolmaz. Diýişeni. Garpydyň kiçisine. Bir ýerde okapdym şonu, ýadyma düşenok. Ýöne var okudum şonu. Oynamadı şonu yani. Könülür ya da dal spektaklları. Köne spektakller. Beh. Bizde desem bilip oyun var Ha? Kim oynadı? Akmurat'ın mödü oynadı. Temine tiyatroda böyle var. Akmurat'ın mödü. Uy, bir wagtky. Keyfe diýiş. Sen bilmeli açalır. Ýadyma düşen. Bir eşitdim öýde şonu var, eşitdim garly kaka ýöne bilemok. Bilyan alır. Ay sen bilyan mı? Yo aýsam Aýsam bilerim bilerim. onu. Ýöne bilemok garly kaka. Bilyan bak bu Yok. şarttanım doğru. Oğul şadan bilen o. Bilen. Kiçicik garpyzy oturana. Bu diýatjak dukanyň içinde durup berýär, zor onu seretendim. Mustiyada turabda var. Ya şu an karpızlık mı ya? Ha? Karpızlık mı? Ay, Garpyz- kiçijik garpyz. Garpyzyk bolmagy mümkin ýöne. Değişip garpyzyk diýen olmaklara mümkin değişip. Yok, Ya başga da. Bana değil, ne gördüm, karpız gördüm, daydım da. Oňar aýtdyň da garly kaka ýöne şonu bilemok. Bilemok. Geç bıraktın mağazayla karpızı. Täçmir adaydanlar sana ha şo soragy. Tamam. Öz magazynyna. Bilemok da garly kaka başla. Näme? Ayt, ayt, Näme? ayt. Ayt. Böyle. Godolok. Oy, godolok. Oy, ay vay. Bolla. Enne ýadyma düşdi. Enne ýadyma. Bilip galar. Enne bilip galar ýöne gowully. Awa. Ýadyma da düşüň. Sağ ol garly kaka, sağ ol. Bol ya soğul olsun gepler. Awa, taňry alkasyn, teňem janyň sağ bolsun. Arkaga bor. Alipa borun habarlaşýar, taňry arkasyn. Köke diýjin bolrak algyn, bolrak aktypdan begenilsin. Bolrak al. Täçünadyň magazyny reklam etýär şu. Inni hormatly kardeşler, halipalar, janatly adamyň az goýup oturup da dogam edeyinmi? Geçsin alıp barsa kim berjek sorawyma geçer. Beray. Arkay. Yine bir zat şundan bellek geçen şu plana jaňa daýmeler atýan mehmanlaryňyz bar bolsa aýtyp bilýäňiz arkaýyn. Şu pikirini bilesim gelýär diýseňiz, kiňe de şeýdirap ýyllarny. Sorawlar ýetdikmi ka diýene. Ne az dürüjlük we özüňizde değişik sorawlar beräý. Indi şeýle soraw Gülşatyna berýär soraw. Umuman kiňe de değişik zat. Kiňe de değişik, kiňe de jogap berip bilýär ýöne. Soğuk gerekli alaylıdır. Siz bir näçeler aktrisa. Türkmen tiyatrosyna işläp berdiň. Özüm näçe misal üçin baş drama tiyatrosyna işe başladym. Aty Türkmenistan Alparslan adına milli drama tiyatrosyna tırda boýňyz. Bir näçeler şu taýda. Men Molen Epes teatrına işe başladım. En adit köttä. Teatrlara mitgoşugrak. Kollegaňyz şu diýjek bolan şol gruppaňyz şu toparma sizin köşen ýaly. Indi şeýle soraw. Artist restoran bilen sanlaşdy işleýär. Doğrudan. Awa. Restoranda artist gerek bolup durýar.
artiste de rejissör hukman tortu gerek var. Hawa. Doğru mu? Inni size şeyle soraw. Bir näçe ýyllap, bir näçe günnäp spektakl goýlanan, men teatrsyna çykandan soň teatra deşdira temadan beraýyn. Bir näçeden aýdaly bir ay, 2 aýlap işläp berdiňiz da size bir rol ananny. Helýän öz rejissör ananny bir roly bir kaýberip işläp berdiňiz. Şular giýjünni de şu roly girip gidýär-de, şu rollerini ýaşaýanda, öýüňe baranda da, diňe şu rollerini ýaşaýan. Şu roluňy işlediňiz, taýin etdiňiz, nehip bolsa indi köpde spektakl tapşyrylýar. Sizin eliňizden roluňy alyp misal üçin ýeriňiz salyp görülüm. Yok, men durmuşumda oýnaly. Bolup görenok. Misal üçin bolýar teatrda. Hawa, bolup biler teatrda. Bolýar. Sebebi ene amplua diýip bir zat bar artistlarda. Her jogap ber onu bir Her bir aktörüň öz ýoly bolýar. Ene aýfen aktör aýfen ýerine ýetirämelýän soragan bolup biler. Ýöne amplua diýen bir zat bar. Her kimiň öz ýoly bolýar. Nädende de käbir aktrisa Julietta bolup bilenok. Nädende de ýa ýene bir neme bolup bilenok. Her kimiň öz daşka sypaty gawat gelmeli, umuman gawat gelmeli. Hemme taraply ýaşy gawat gelmeli. Ýene bir zady, bir zat şu zatdan hemmesini de ferit. Rejissör düşündüm. Rejissör şu roly bermäkde şu zatlar utaşny edip berýär, dogry. Utaşny edip berýär ýöne bir sastap boýla ikinci bilýär goýulýar. Ýöne şeýle bolýar da. Käbir aktör rejissörlerde de bolup bilýär da. Ene misal üçin şu iki aktör birinci sastaf, ikinci sastaf şular ýerine ýetirer diýip ananyp berýär. O ine belki şol aktörüň aslynda düýbüne şu rol däl bolup biler. Rejissör näme üçin berdi onu? Onuň barlamak üçin. Rejissör barlawy bilýär. Onun gözüne misal üçün ol şeyle bolup bilýär, şol ýerine ýetirer o diýip. Ýalňyşmam bolýar da. Hawa, ondan ol şoň üçin ýerine ýetirip ýöne onu bir aýlap, 2 aýlap däl. Ýöne onu bir 10 gün içinde tapşyrmadyň öňýany ýoklanýar. Edil tapşyrmadyň öňýany näme bolup biler? Ayaga çykan soň da Yarawsuzlyk bolup biler. Yeneki şonýa. Yarawsuzlyk ýok. Yo, ona başka sebepten ol aýrylmaýar ol aktör. Men ne var ol? Men ýa-ni institutda Gülşat doğru aýtdy. Biziň öň Aman Gulmamedov Fadyma ýaş tomoşaçylar teatrına geldim da men. Şonu Bayram Sidillaýew diýip rejissörimiz bardy. Halip Ahmet. İşleşdiň goňşy. Hawa, gowy adamdy, gowy rejissör esasanam çağılar üçin oýun goýýardy, köplenç. Ýöne ullar üçin hem oýlar goýýardy. Şonu Bayram ağa bir oýun oýup ýöreneken şo wagty. Sawçylar. Bilýärmi? Onu öňüm goýupdyr onu. Onu biz gelende sastawyny nemesini täzeledi. Onu şonda baş gahrman gyýdy wady Aýjemal. Aýjemal wady. Talipleň durmuşyndan gowy spektakl. Öňler gowy görülüp, tomoşaçylar tarapyndan gowy görülüp, tomoşa edilen oýullaryň birdi. Şonu men berdi adyna da oturmaýyn, menne bolly. Bayram ağa şol oýunda maňa şu Aýjemalyň keşfini anandy maňa berdi. Onuň şol taýýarlyk pursatlaryna geçdik. Ýa oýnajak bolup ýörkä käbir sebepleri görä başga bir aktrisany oýdular. Onu soň düşünşdigim nemede bolýan. O wagtda soň Bayram ağa özü karar berdimi şonu? Ýok, Bayram ağa karar bermedi onu. Bayram ağa bilen birazajyk şol şu döwürde ýa-ni Aman Gulmamedov adynaky ýaş tomoşaçylar teatrynda başga da bir näçe ul aktörler işleýär, halipalar işleýär de. O wagty direktorymyz hem ýatan ýer ýagty bolsun. Oradaga pakyrdy, şeýle gowady indi. Orada maňerlidi. Onuň men şonu ağladım. Ağladım men şonu. Onuň Bayram ağa, onuň ýadyma düşýär da şon ýa çuwzyň gapdalyndan ýürepçik astanowka barda. Şondan o wagtda men çipiksiz jahatam bar, ýa okuw tork gelen wagtym ağla gitip barýakam. Gülşat diýip ýerimden ýetenini bilýän. Eline de goňurja papkaçyk bardy. Hawa. Mundam şeýit onuň tahyjygy bardy görgürjük. Onu gelip men ağlap
Bokurdum dol gurlap bilen mokta. Onun sen nemetme men şu at dedi. Qatı stichka attım şolar bilen dedi. Yöne ahir soň oynarsın. Ne maňa şeýdi köşeşdirdi de. Men o wagt ýaşdym da meňem oynasym gelýär. O oynasym gelýär. Diňe men aýrylmadym o taýdan. Başga da aýrlarlar bolly. Oynap bilen oktup aýrylan o taýda başga sebäpler var. Men ýöne aýda oturmaýyn onu. Onu tomoş etýän aktyorlar bilýän näme sebäpdenligini menim özüm bilýän. Soň menden sorasalar men onu aýdyp bilýän ýöne men etil şu wagt aýdyp bilemok şoň sebäbini ýöne şu sebäbe göre biz şu spektakldan rejissor aýran onu. Başga bir adamlaryň. Hawa şoň ýaly ýagdaý bolly. Bolly şoň ýaly ýagdaý menne bolly. Ýöne näme diýe? Onuň gynanmam men oňa. Kän gynanmam gezdim. Sen oňa ömrüň berýän şonlar özüň bags edýän giýjegini işleýän da. Soň oynadym men ýöne ol roly. Käwat bilen gaharet oynajak gelini şony başda oynatmadylar dämi diýerler. Ýöne oynadym men onu. Näçe ýyl oynadym. Oynadym men onu. Sen rejissoryň özü ahlassyňdyrdy. Ona men sana ananýan Gülşat, sen roluň şu, sen keşfiň şu diýip mara. Uluwaşyň kiçelip ýerimden ýetip şeýdip ertesi gün işe gelemdi. Bayramaga gowadymdy. Şu ýerde bellek geçetim gelýär. İlk işe gelemizde de bayramagyň bir näçe ajaýyp oýullary. Soňam şu ýerde bir zat bellek geçetim gelýär. Rejissor barada gurrun açysyna goýmuş. Şeýle aktyor balans durýardy. Bir näçe birine meňzemeýän keşpleri maňa şu sahnada ulu mümkinçilikler eden bir mehriban adam Goçmurat Bekiýew. Onu ýatlaman geçmelik mümkin näçe. Wagt senem tanaýan soň Gülşat. İşleşdik. Şol adamyň bara şonnaky mehr menel hiç kimde görmek şeýle bir mehirli adamdy da. Hiç hem adamyň göwnüne degen okdy. Özüm sen şu keşfe gabat gelýän şoňa göre berýärdi da. Bilýänmi? Käwa şondan diýän ekenler-de. Şo keşif maňa beräýi. Onu ýa. Eger. Ýok diýip aýagyny dep durýan eken. Şol roly şol oýnamaly, şol roly şol oýnamaly, munan bul oýnamaly diýip. Onuň şu Goçmurat Bekiýewiň bir näçe oýullar goýdy şu teatrda, köýne teatrda. Şu tomoşaçylar mara. Belki şolaryň atlaryna gadak geçen goýan oýunlar. Aşkın gäm saatly oýun. Tomoşaçylaryň söýgüsini gazanan oýun soňuna Gülşat dagam oýnadylar. Näder oýnap berdiler. Gatgy oýun, dramaturgiýasam gowy, hawa, goşt geldi daňa tarym. Şol oýun gowy bolan soň tomoşaçylar kän o wagt biziň zalymyz kijejekdi de. Kän adam soňa 200-250 adam sığýady. Şeýle hümür bolup kapyn dep durýardylar da. Biz hem salaýym diýip tomoşaçylar ýadyma düşýär. O wagt biz ýaşdyk da. Şeýle gowy oýun boldy. Soň tomoşaçylar şoň ýydy ýokmy diýip şoň ýydini dramaturg onuň ýydini ýazmaly bol aşkyn gämiz kenarda. Soň ýazyllar. Soň ýydy ýokmy diýip kän soraýan ekenler de tomoşaçylar. Şeýdem soň aşkyn gämiz kenarda atly oýun goýuldy. Olam gowy çykdy. Onuň kän oýun goýdy Goçmurat neresi? Ay ol gülküşde. Süýjü durmuşyň gapysy. Ol gatty. Ben Gülşat söýdüm böyle men öz pikirimdir, şahsy pikirim. Sizi Gülşat edip bir arena çıkaran spektakly gülküşden kanýar. Awa gülküşde. Ben ondan rollarym telewizionda kiçik telewizionda zatda görýärdik da, telewizionda gidýärdi, ol ýöne men tanamakdym Gülşaty. Ama kän bir ady belli bol, kän nemedim okdum. Ýöne süýjü durmuşyň gapysyny oýnady. Şu taýdaky oýnan artistler himmetini öwrendim ben. Şeýle bir ýakka taýda hojanym men senden bir rollam görem ok. Ýöne şu süýjü durmuşyň gapysyny asyrda da şeýle. Asyrda. Men diňe şonu şu spektaklda ýumşak gyýy bilen qarqar saragan tanýan. Galan hiç nam tanamakdym şonu. Aman qarqanam tanamakdym. Ýöne şol spektaklyň şeýle bir ýagdamal görýärdik-de. Ýok, goýun ol, gatgy oýun. On goýulsam gyzykly bol. Aktyorlaram ýerine düşen aktyorlar bolan. Hoca Hojaýew we Asyrda we Oljan we Bekiýew, Çarberdiýew we Aman Haka bar, Akmurat Esenow bar.
Sapar Mammat da şu. Sapar Öyle Mammat. saat çalıp gelýärim ol jotda dip şol adamlaryň keşfinden aldy da atletinde var goňçy ýöne näçe oyun oynasaňam ne biz esasy adamlaryň tanalmagy, adamlaryň aktyorlaryň tanalmagy teleýelimde gysgaçyk degişmeler etdi. Indi Turkish Garayfyň Satalip var. Awa, Türkistan hakkında awa. Türk Karay. sağ bolsun aýdýan şol. Ine hoja degişmelerdi düşürdi Gülşadym, ödem düşdi. Bizem düşdik. Başda kiçicek rol berýär, keşipler berýär da. O ýöne Türkçaga talapkar adamda öz bir keli käwür ýerine gaharjan adam çekinýär, şu adam çekinýär. Bolsana näme dursun? Äme ol Koçmurat ýaly. An gaýrat edin, hanan zat ony eden okdol. Bol bitdirmäsana, bolsana dip näme berýär. Gülşat bilýär. Onu kän bilýär, hoja bilen. Kän degişmeler düşürdi. Ana şondan Gülşat bolup gitdi. Şu iki Gülşat jemledin de şu. Umman men diýjek bolýan adam şu artistin en ýakyl hosar rol bu kana taýdan. Doğru. Ben şondan berdim şu sonra olay. Enlik soraw. Teatrda şu çitkek dotýar, spektakl başlamaka çitkek diýär, Gülşat bilýärmi? Teatrda bir rol paylanan çitkek diýär. Onu şeýle ikinji bilýär diýler teatrda ikinji sastap bar. Oturuň diýler bilýär. O kan diýler, oturuň, o kan diýip oturýarsyň. Şeýle okamarlar ikinji bilemine. No ýaşak derip okuýardyk da mene mesela şu Batyr Sara'da bilýär bolýardy, Süleyman Eminov bilýär bolýardy teatrda işleýär. Onu otur kan zaşyn ýaş wagtynda, ýok ýaş wagtynda da şu wagtynda etsenem sana berilmedik roly şunu men oýnaýsam maňa gerek rolla restor aýtman adetmen taýynyp gören rolma bam sözüm zaten gaýtalap görüp geçip Gülşat aýtdy. Gülşat. Şu men gurlap boldum di, ondan men gurlajak. Doğrak gurlap. Men ödüm asly şeýle. Bir soraw berenlerine ödüm kän gurlamäni halamok. Yo onu diýdigim saňa zat diýme Gülşat. Yo menim kän gurlama. Men pikirimçe yo men näre men 10 ýyl daşyndan taýarlanyp zat näme demok sebäbi men Homeworkda oýnadyň gelýärden şol. Waq oýnasym gelýär. Men gene misal üçin oýnasym gelýär. Men ýöne düşme ýerdi şo. Sonam Radowa Pahir. Men sebäp sonam ýaňy bir işe gelen wagtym Sonam Radowa gelinlerde oýnaýardy da. Menem ýaňy ýaş aktrisa hökmünde şoň iňkiçe geline Nigara goşdylar ýaş aktrisa gerek diýip. Aslında da institutda Öňüm Radamanyç Pahir bize ýaş artistler gerek diýip ýürütdi biziň egzaminimizde geldi de saýlak gitdi bizi. Gerek aktrisa diýip ine Gülşat saýlaýan, muny saýlaýar diýip alyp gaýtdy. Şonu Sonam Radowa bir näme biz üçin beýik artistler da bolar. Şonu meni ine ýaş aktrisa şunu goşulyp meni goşdylar şota. Gelinden gozgulanyny, şu gelinler diýen oýunyny Sonam Radowa Pahyryň keşfini ýerine ýetirmek. Ýöne olam nämeden döredi meni şo keş men düşümde gördüm de. Sonam Radowa Pahyr maňa şonu şeý diýipdi da. Aýyrlandan soň ýöne bi. Gülşat men ehli rollamy saňa geçirýändir nidi. Men özüm daşyndan gat höwes etýärdim şol aktrisaň keşiplerini. Hemme zaty käbir aktyor bir iş ýerine ýetirjek bolany şoňa näçe wagtlap taýýarlanyp, iş edinip, işlep şondan soň bolýar da. Sonam Radowa da men üçin taýýarlanmak gerek gelýärdi da. Ýöne şu ağzından çıkan sözler şu hakyky bolmaly ýaly birinji gurlanma şeýletde. Şoň üçin ağzyma çyp oturýardym şoňa seredip. Menim şular aktrisa bolaýdym da, şular ýaly derejä ýetäýdim de diýip arzu edýärdim. Roller oýnadym. Ýok, intek men o ýaşa ýetemok da ýöne Kakjan Aşyrow bilemok näme üçindir meni şu keşipde barlak gördi, haladym. Oğum bolýa diýdi. Ýöne men ýerine ýetirmedim. Näme üçin? Men ýaşym has ýaşyrak gelýär. O taýda 7 sanak ogly, 7 sanak gelini bar da. Onuň olaň hemmesem menden uly da ýerine ýetirýän aktyorlar. Bolmaýa. Näçe men şo wagt grimem etdiler. Ýyrdam goýdular, saçymy agartdylar. Ýöne nämeden dedi bilirýär da ol.
Näme diýsen o taýda tejribelerek, has bir bolar bir ýaşly adamyny mysal üçin bir ýüzün ýapyrakdan şeýdibrek bildirmän onu kerekedine şeýdip oýnap bolar. Ýöne o taýda sen ortarada otyrsyň, hemme ýüzüň hemme zadyň görünýär. Tutuşulkan oýny başdan aýak şolay alyp gitýärdi. Gaýnanesi. Barlak gördü, gowy diýdi. Şonu barlak görüp maňa şonu diýenem bir uly mektep boldy. Men begendim, şonu menne barlak görenem. Ana men şol keşbe arzu etdim, sözünem ýat tutdum. Häzirim arzu etýän. Belki bolar. Ahry oýnar. Nasip bolsa, ha. Elbetde ýaşym ýetende diýende. Uşakda soralar. Sonra. Gülşat Meňliba. Bollum gurşat gürlek bol. Bolu gurleşin nälirak boldu? Bolýar. Gatgowy. Gatgowy. Üstüne dolup gober. Gurlaýaryn gurşat. Ola arkayım. Indi şundan sonra gurlaýar. Değişmedir adam. Değişmedir adam. Yo bilýändirler adam. Bizde görögli ağa Yunus bir oyun vardı. Awa. Yo gıyrat, başla gıyrat. No, bunlara cevap. Awa gıyrat, awa. Şol oyunu göröglen gıyratını uğurlayan kempirin rol vardı. Onu ne halipalamız Türkmenistan'ın atqadanan artist Gödel Çömmüýewa bilen Ak Gödel Nuruýewa neresi yerine etirýärdi. Gowam yerine. Gowam yerine etirýärdiler. Ýöne Gödel Çömmüýewa beni al çepksiz jetdi. Bilýärmi? Ak Gödel neresi de dolmuş ayalla. Gowy artisti. İkisem gowy yerine etirýär. Bir garrylygyny, birem ýaşlygyny yerine etirýär. Gödel Çömmüýewa garrylygyny yerine etirýär, olam ýaşlygyny yerine etirýärdi. Onun daşından özüm ýöne men höwes etýärdim şonu oýnasym gelýärdi. Hergedek şo gıyrat oyun gidenne. Şol rol beräýmele. Ma beräýmele diýip özüm höwes etip sözlerine çelli ýat tutup goýdum men onu. Onuň bilemok wagtyň näçe ýyl oýnadylar onu. Men o taýda köpçülik sahnada oýnaýardym, tans edýärdim. Ha. Ya, goňç bilýän sen matnaşdyň. Ha, bular hem 40 ýigitler ol oýnaýardy. Şeýle Molaýew. Ha, görögli. Görögli ol oýnaýardy. Türkmenistan atqanan. Ha. Berdi sahna. Ha, oşa. Şonu onun wagtyň geçmegi bilen onun Ak Gödel neresi yaramady, zat etdi, onun gelip bilmedi de işe bir näçe wagtlar onun näme ýygynyň hem oyun ýatmalar, bilýän. Dowam etmeli onun. Şol spektakl täzeden işlenip başlady. Täzeden aktyorlar bilen, onun täze sastaw bilen. Şonda menem göni ýanyna bardym, anlary berdi üçin ýany. Men diýdim şol roly öňden höwes etýän edim. Men diýdim, şonu diýdim, ýaman oýnasym öle diýdim. Hawa. Oy bolýar diýdi, çyk takna diýdi. Sözün bilýän diýdim men, hawa diýdim, meni bir gezek gezdireýin diýdim, elimde çekstim ba. Bollu diýdi onu. Şeýle çykdym. Onuň gözelligini kimdiň hem boýjagaşmaz deň. Hawa. Ola garrylygy menem ýa şula ýaman gowy diýdi. Onuň şeýle pırlanýan ýermedi batyr. Pırlan garrylyk neme pırlan bildiren okda. Ikimiz oduň ot ýan ýaly sahnada şeýle pırlan tans edýän ýermedi ba. Onu mene ýitip gidýän, gözel ýitip gidýär garrylygy. Men gelýärne ýaşlygy. Hawa. Şonu tomaşaçy diýän eken, näde bitýär bir aktrisa. Onu elýän garrydy, näli ýaşdyp. Azajyk meňdeşlik tarapymyz bardy. Boýlar zatlar. Hawa, nemeden ýöne. Şonu höwes etip mana oýnan rolum. Gowam bolsa. Gowam ýerdirdim. Şu adam gowarýan men onu şol keşfim hawa, Zulman Kempirin keşfi. Ana. Şu taýda näme garaşlar diýdi, her gelip Gülşat oýnandy. Gödel Çömmüýewa gitýärdi. Abla neme diýdi? Amrdan çykýardy. Onu ol gidende Gülşat edir. Men arkaýymdan gelýärdi, ýatýar tarapyndan ýatýarda 40 ýigitler bolup humar berip awlap ýatyrýardy Kempironi. Ýatym sokulundy. Onun Geri geçip gidiyor. bir şey dep yani yerim da Gülşat. Aysam orada bir indi men öz keşfimde Zulman Kempirde. O bular hemmeti ýatýar 40 ýerde. Deptirmedim, gatypdypdym men ergede. Akmurat, Anamrat. O ýatýarym ol bilýän-ne? Şeýet aňyrdan gelýänim. Gülşat haýşetden men depmeýdi, haýşetden. Ýemine şonu dep ýatyp baryp. Sen gurlemän ýat diýen. Gurleseň gurlaanyň üçin depýän sen gurlemän ýat diýen. Her gezek şo taý gabat ýeli Akmurat. Diňe şol Akmurat depilýärdi. Ýöne gowum boldy Gülşat. Gowum sebäbi näme şu gowurana edin? Sebäbi şol roly özüni nastroýn etip berdi.
nastroyen etmiyor. Ha, o da. Tayin etmiyor. Men ne için sonra verdim desene. Amanat diyor bir spektakl vardır yadınız. Özüňem oýnasy gelen oyunu vardır, Yok. rolu vardır. Amanat diyor bir spektakl var. Ha. Şunlar molum handırdım oğlum urarlar ha. Ha. Şunu oynatım ben ya. Şunu piyasar aldım aydama. Alıp yattım. Molum şunu oynayın. Yaş geliyorum ho diye. Yaş söyleyeyim diye. Ay böyle yaşlar bilen koyulanına ne tip vardı? Koyacak ben diye. Ine şu koyacak var piyarkada mene medenen stulda okuwa gittim. Mene ne amanat diyor hazır. Misal üçün. Tek misal bir gede geçer okayna medan seni hiç görmem çıkılan. Şeýle amanat diyor. Her gede gidende men kuliste oturup ya yukarıda dur. Görýändir. Bir gerekler, 10 gerekler. Yüzlerce gerek gördüm şu. Aktör da bolýar da doğru. Oynatın gelen rolüm bolýar. Restoran sen şu isteňi bilen ok sebäbi. Bilemmi? Şu adam men amanat ki o spektakl oynadym böyle. Ýöne o spektakly bakın men kino açýar. Ýöne ýene bir zat var Gülşat. Ýene men kän gürlemeli boldum. Yok jogap ulusda tardyň ha. Nime käwat ana misal üçin men özümde bollu şol aktörler men özüme laýyk bolmasa şol ýüregime jünk bolmasa şol rol men şonu oýnasym gelen ok baryp ýoşluklan restoran şu menki däl men häsiýetime de men özüme de gabat gelen ok dip aýdyp bilýän men restoran ýanyna baryp şon bolýar käwat bilen özüňe gabat şo ne käwar aktörlerde bol näçe dähmet çekäýtni şonky däl aw ýöne şonu aýdyp bilmeýän aktörlerim bolýar men aýdyp gördüm Gülşat men aýdyp gördüm Men diýdim, Güläle Gakmuradowa şu ışkın gämesini goýdy da. Onun şonda men ikinci sastavdym. Selvinyadym birinci sastavdy. Selvinyad gatgo aktrisa. Değişmelerde de çıkış etdiýär oýunlarda hemme ýerine ýetiren keşiplerim jüpüne de düşdi gatyk. Goýan aktrisam. Ýöne näme üçindir bilem o käbir aktörlerde şonýal ýagdaý bolýar da. Şu ýa senki däl ýa bir sebäpden şol bolanok. Bolbilýär. Gülälegem diýdi, Gülşat diýdi, şo rol sen ýerine ýetirsene diýdi. Güläleg men keşfim däl şo diýen, men rolum däl. Gülälegem şonu maňa goltky berdi. Güläleg görendir de bilem ok ýöne. Men keşfim men daşkyp batym bilen gabat gelem. O taýda sözler bar da ýene Gülşat bilýändir, o teatrynda da goýuldy. Salam alaykum daýda diýe. Şu arkasyndan teredende şol şeýle dolmuşrak gaýdylar bolýar. Ýörek barýaka bir hili hereketler ýörüşi daýdan kyýaly bolýar. Şo salam alaykum daýda diýeni öwürlýär ol ýaşgyz. Şo bolmalla. Meňem daşky sypatymdan o gabat gelen oga menem Güläleg diýdim, men Güläleg o maňa gabat gelen og. Bilemok men ýerine ýetirernem bol ýöne men hiç gözüme gelen ok şo diýende. Olam Gülälegem gahar ýelde şonu köprek diýdim de. Uşa men taň anan ýa şonu ýerine ýetirersiň diýdi olam maňa. Bilemok şo tözleri maňa bir neme goltky berendir de. Anam bildirendir. Anam bildirdi menem şon gözümden duýdum, tesinden duýdum. Şondan soňra çitkede okap başladyk, goşa bilemok birden bolup gidiberdi. Indi ýaş ulurağa ýarla o taýda bilenmi? Näme de eşik bilen seni grim bilen gar orta ýaşly aýal edip bolýar sahnada. Ýöne maňa berilen keşfi ýaşa çykydyň keşfi. Men nädip ýaşarçak mysal üçin 18 ýaşly men bolup bilmerin sahnada. Şonýaly keşif berilende men ýanyna bardym. Sizde de goýuldy şu at şu spektakl. Ay Mehmet İşanoğlu foyda sizde de. Bizde de goýdy. Näme spektakl şol? Askarmy? Askar. Askarda da iň kiçik gyz. Hawa. Menem aýtdym, ýaş aktrisalarmy da diýdim, işlemejekden nälidim, ýöne işlemejekden näli düşünmelilerle men wozrostuma gabat gelen. Elbetde. Her kimem wekinli aktörlere beret gelýärdi. Şu spektakl saltyra. Gow çykarýar. Hem gow çykarýar edetleri gelýär. Gow çykmak maksady, restoran bar maksady eseri gow bolmaly. Dogry dämi? Indi men näme diýjek bolan? Restoran ýanyna baryp ýa şu pikirini aýtmaň öýdi, dogrymy ýa nä dogrymy? Dogry. Dogry. Dogry dämi? Sen özüň aýtdyň ha şu wagt, saatlaşykda bolýar, ikisi diýdiň. Şoň üçin hemme pikirini rejissöram öz pikirini aýtýar, açaçan aktörüm öz pikirini hökman aýdaýmaly. Indi ýoldaş Gülşatlar. Näme şunu diýärsiň? Şu gepde şunu öýdi, hormatly arkadaşym Halipalyk çağırtyk, ýolun ulur mektebi açyp berdi. Men näme üçin şunu sorawlar, şeýle sorawlara ýüzlenýän işeden halipalary ýaş gelejekdäki medeni institutynyň talipleri ýa bolmasa ondan öňki mektep okuwçylary gelejekde özüni şu kärde görýän oglanlar, gyýynlar
bilmeli var diyen ben. Ene gelecekte yaş oğlanlar, kıyılar, restoransını okuyacaklar vardır, sonra yakın edecekler vardır ya, artistler vardır. Doğru değil mi? Ben ne için sorular bir ya diyen bulmamız mümkün. Men şu maksadı bilen beriyen şonu. Oy, hem bilsinler. Doğru değil mi? İnni soru çayırım mı? Geçe. Böyle. Men soru öňünden hiç taýynyp göremez. Gün mihmanı oraya diye. Katı Allah şahane. Allah razı. Käbir soru bermedik sorular bar diýseňiz, arkay onu ýatdyryp bilýärsiňiz. Men mihmanyň teklifini kabul edýän akbarjy. O özüňde saat bolanlar menne. Belli. Saat bolan. İlk sorum şeýle. Gülşat. Inni şu taýda soruwy iki deň berýän, ýöne gysgaçda jogap berip geçelim. Näle görýär? Güzel olur. Böyle. Egerde Türkmenistan vatanına umumman sizin şu arena geldiğinizde kiňem arena içindäki gowy halkyň gowurýan aktrisalary, artistleri, Türkmenistan atgadynyň artistleri. Doğru değil mi? Inni egerde siz şu at mysal üçin aýdaly bir 25 ýyl 30 ýyl bolýa şu sunuň wagtda rahmet çekip berýänsiňiz kiňem. Doğru değil mi? Medeniyet Enstitüsü'nde adamlar 30 yıl gurrumsuz vardır. Doğru değil mi? Şimdi 30 yılın içinde 30 yıldan 30 yılda şu vaxt etsenni eğer dese haysi halipa savursun aytmalı vardı. Her İngilizcenin öz halipalarında. Ama misal için haysi ustada sizin arena girmenize bir her bir aktörün bir halipası oluyor da zahmet o da Gülşat doğru değil mi? Men şu an sonrasını gör oramra kummaz. Fikrim ütkan okman. Yani 50 yıldan ütkan memnun fikrimle. Mesela için sizde kim deyip bilersiniz mesela Gülşat siz? Men bir adam meni agzatym gelen ok. Sebäbi men gaty köp, gaty bir. Ola 3 edeli. 3 edeli. 3 adam aytıp geçer. Sonum Radowa, Aman Bayramberdiýew, Orazgul Abbasowa. Düşün Gülşat. Mene ilk Liza Karayewa 4 Dört döwri. döwri. Aýtmasam bolanok. Böyle. mene oğulurdu Mehmet Kulüva. Onu İlk diyeceğim bilen. öyle. Bar. Sebäbi ol. Başından onun ikinci Bayram Seydillayew. Men ýa-ni institut torik gelemde. Kär spektakl. Ken oýullaryny oýnadym. Goçmurat Bekiýew. Meňem aýtman adam ken, hem Ken. ken. Hirmani penam zahmet ýatyr. Zahmet ýatyr. Ken. Bilýän diýseň bilen ýöne adamy hazmetler käbir halipalar aýratyn bir şoňa ul gortgy bolýardy. Hawa. Birem 4-nji neşwat ýaňam bellak geçdim. Şu biziň Gülşat bolmagymyzda Türk şagaly. Türk şagaly hukman aýtyp geçmiş. Benim köp zatlar öğrendim Türk şagalydan. Ömrüde okudum. Indi gysgarakdan jogap berelim. Haklydan gorup gördüm. Näme sebäpden? İstemlik tarapdan. Ay, Mesela için, uğrarım, şunlar sana den, ayır bar, plana verdim, Gülşat, sen uğramadın, sen uğramadın. Benim mesela için bayram deydirler, yol verdim, tavuk keteğini takliden kokka verdi. Biliyor musun? İlk kokka verdi, ayır, bundan bir artist var mı? Bir tezenin bir çopanıp ayıp koyver. Doğru, hakikat zaten, taraftarı. İyi, mekan dur deyip koydu. Hayt kalkan oğlu. Ondan benim oturuyor, bolya dedim. Sen ýarmy hereket etdiň şonu. Indi dinle, men mümkün. Şoň üçin edip bilen ok diýen okdy. Tecrübem yok da Gülşat, men tecrübem yok. Tiyatr stüdýany okap bardım. Hanırdım oğlum, okadan soň, bu sesi okadan bir boýum maňa gerek kaldy. Alyp kaldy da men tiyatrda. Indi idin aýtsak bolýanlary. Aýanda şu aňyrmaly ýer bar eşek. Mekan aňyryp oňoran nälerdir? Menem kulistim aňyrýan näde girmiyor ka. Şu taýdaka girmiyor ka da aňyrdım. Kim sor? Hani gözür, bar, kim sor? Aýan kowan sol, anyrdan okupdy. Tejellimi? Hawa. Şolaňyrdım şonu. Hani geldi berik dip. 3-4 günden soň ýamaşgan saldy. Şeýle ýagdaýda bolup bilýär. Gysgaç jogap berýär. Gülşat eder. Institutda kowulyp gördük. Olam sapaga giyja alyp gelenimiz üçin ýa eýle beýle dälli. Men bir kursaşym da pahyr boldy bu wagt. Döwlet çykdy ýa-da. Döwlet kanlymy pahyr. Şeýle değişken, şeýle zeki nowlany da gaty gowlan sada.
Oşa ne sapakta geçip otursa bolan yankı hemişe gijaal yatta. Turýaryndan. Nur Muhammed Keşikowam molumyzym näme boldy, näme üçin gije her gezek ýaltanman şondan soraýady da. O belli zatdy da soň bir adam kän gijagalsa ýaşa ýatak bolýa, ýaşa hemişe enlik bolýa gijagalmak. Şonu da ýaltanman soraýady da näme üçin gijagal gerekmeden bile oturýardyk da. Gerek Hoca Muhammed. Hawa, gerek Hoca Muhammed onu. Bele oturýardy bolýan ki turdy ýerinden bolan kellesini aşap şeýdip dur. Näme üçin gijagalyn? Ay molum plany daýdam aýrly. Ay molum onu ýene bir gezek gijagal, ay planym aýrly. Ay çyny bilenim aýdýa ony. Molumam Onu ne aşaylar? Onu gözüm görünen okladym, o ýere seredip durda, şo bildirmejek bolýa. Onun ay her gezek şeýdip dur, şeýdip ahir molumam bir da duýunur da. Sen bara şu aýrylan garnaşlaň neme hemme garnaşlaň spisygyny alyp getirsene sen maňa diýdi. Ha, şonu getirsene maňa diýdi. Onu bir gezegem kowlan wagtymda aýdaýynna. Turdy ýene de ýere seredip dur, gaýgyryp dur, näme üçin gijalyň plan ýa her gezek bir zat diýä bolan, aşaklyk bilen ýuwaşlyk bilen. Näme üçin näme üçin düşünüp da näme üçin gijalyň. Ay şu kaptalman bar hungur dep, onun bileşdi ýa-ni ol eşdenok aňyrda da. Molum eşdenok hungur. Näme hungur diýäň ja bizemin bul değişken gatı öktü de öden bir wäşi artist da. Bir söz aýtýa şoňa 20 mutlak bilýän da. Ondan şon diýäwini gerekim saklan bilen de gülüp gözümizden ýaş akyp gitdi. Ay bir gezek geçirdi, iki gezek geçirdi. Näme gülýäňiz turun ýeriňizden? Çakın neme klasdan ite kok gördü çüýbedem mene. Döwletçik pakyr üçin çüýbedem gitdik, kiýmedem geregem menem kowulluk şeýdir. Şola ýadyň ötüşýär. Ýa bolýar da. Ha, o bolýar. Indi Gülşah, siz Benim şu Gülşah'dan kel student taliplik döwrümizde boldy. Edil bu teatrda däl. Taliplik bolýar da ne? Bolýar da iş neme ýöne taliplik döwrümizde biziň toparmyzyň içinde iň bir şadýan ýeteňem bolýar, iň bir gara boljamyz bar, şat halik diýerler. Hemme toparda da biri bolýar. Bolýar da. Döwletçik pakyr. Birem aman wad, aman köse diýerler oňa. Aman köse. Hawa. Ýaşama jaňatmanda. Hawa. Onun oğullardı Mehmet Kulüyev Medeye spektakli var. Hawa. Bardık. Ne gatnaşýardy. Hawa Gülşah'dan oynaýar. Gülşah'dan. Onun molim şey diýdi, okuçular diýdi. Bu akşam men premier amatyr diýdi. Hemmeňizem çagyrýan diýdi. Ne bilen halipamyz beýgenip, hawa gidelin diýip toparmyz bilen. Indi gül almaly. O wagtlar gül almada ýagdaýymyz ýok. Talip. Onun pikirlerini oturduk. Mene awat hiç da goşulamak. Kim nire diýse ýuwaşy, ýördiýse ýöreýän, durdiýse durýan. Gurlamak. Şu wat kan gurlaýar diýe, şu wat gurlamak. Şu gurlamadyň şu wat çykýar. Onu biziň umumy ýaşaýmyzyň arkasyna öwlýärçilik var da. Bu oğlanlaram gidipdir de. Indi biziň hemmemizden owadan gelen ha. Bir bäwül. Lewap gölaýetde şäherden gelen. Galanlamyzyň hemmemiz owadan gelen biziň. Entek näme düşünemizok paýtaty. Sada da. Onu saçmada şeker çalyp doňdurup ýörüp şu döwürler bilýär. Prel stat ýok, nikler döwür gow, tuweleme gylamy. Onu hemmesiň eklerem daşymyzdadyr. Onu bular şat bilen aman siz bar beriň diýdi. Gül takmaly. Gül özümiz eltýäsidi, bar beriň siz teatra diýdi. O wagty Mollany pes teatry var, şu wagty talipler teatry. Biz hem bardyk, üýüşip, oturduk. Onu oýun gördük, ol oýunam gow oýun. Hem gynançly bilen duýgulandyr, hem ağlaýar, hem eserem gow, aktyorlaram gow oýnady, Mollimem rapşem velikalep oýnady. Gow oýnady da Mollim canım bar. Onun insan oýun oturdy bolan paklonachkar artistler bilen sahna ýapylyp täden açyly. Emmeksem el çarpy zalam dolu. Bizem ýörüň. O adam şeýle togolachk gül, owadan güller ýöne togolachk onun bir hil qara ýalam gördükler şu wagt ýöne owadan gelen gül, owadan gelenne biz bilemizok da. Vinok. Vinok. Ola vinok eken orsa ulada goýulan vinoklar eken.
O bulam lenta ama ona bulam ne bu at orça düşünüyoruz ok. Hiç kaysımız şu yazıda orça yazılıp duramlay. O nereden bileli onu biz? Onu berdin. berdik onam ulluqan gül veren yal. Moğolumcan billerme soğat. Edip allı. Allı. Sahna yapıllı. Qaytdık budam hay moğoluma gül verdik moğoluma beğenirdik dip. Ertesi gün hemmemiz yerden oku vardık. Indi moğolum gelip tavulun okuçular dün beğenirdiniz şeyle gül getirdiniz at dip aydar ötmemiz qarası otursa geldi yankı. Anarda darlan gelenden ayak sesinden tanıyadı. Tırk et geliyordu. Moğolum eledi. Kapıyı tark et bastı. Turun yerinizden hemmeniz deyip. Turacak ol otursa o da moğolum eline turuladı. Turduk yerin. Hemmeniz de vanat suda deydi bize. Bizim düşünümüz yok şey dur. Onun ne mesele dursun çıkın diyen sakın. Hemmeniz deydi. Çık deydi. Onu. Şu vakti görüyor musun? Şunu getirenem saat bilen aman koysa çıkmanlar sakna. Dine saat bilen aman alsın deydi. Hemen çıktık. Bilen o. Olu gülü getiren, gülü tapana olur. Sakna çıkıvan beren biz. İsa da düşünmeyeni. İkisini akça cüce oluyor, qallı. İkisi qal. Bir de hemen kovulluk. Ne şeydi? Saat kaka aman koysa. Ha, şeydi qallı. Ana. Şonna kovuluk gördük. Son aytdı o moğoluma biz düşünümüz yok. Moğolum biz nereden bileli şu getirenem şu ikisi tapanam şolor deyip. Ana şeydi ve kovuluk gördük. İkidin ustayda suratçın koyacak gitmişti aman Koy görsünler. Indi Gülşah, bu Gülşah'da hem kovulunla etti hem kov değişmedi da etti. Sizde neler değişme oldu? Tiyatroda enstitüde tapağı diyor. Bir beyt kızı aytıp geçse. Yadımdan çıkmaz. Gülşah'da yadımdan çıkanı okşay. Döwletçik paherdi gaty degişeni demek. Diňe şo zatlar ýadyma düşýärdi. Aydın. Institutda da bile kalmasaň, soň teatrda da bile işledik de paher ora. Neme iş tapar bilen vilayatlara gitýärdik de çykyş etmäge. Onuň bir gülküm tutýar aýtjak bulamdy da. Onu her kim owada barýan bolen artistler ýakyndan görmek ne hil gowsa bolan zat diýip gelip surata düşýärler de. Onuň neme bir çykyş edende ken owaň bir bezzat çağılar bolýar. Olar hiç neme de ýöne owaň çağılar özleri şeýle çağılıp bezzatlyk etýärler. Diýip daşdyň da daşlap dedi. Olam çağıragan, çağır çukur diýerler-de, çağır hommadyr. Şol iş taýnam agdak geçäýin. Aydın. Şu iş taparına gidýär, çağır hommadyr ikimiz bara bir iki jora ýalla. Şu nire gitsek ikimiz bile. Owa da şda. Owa ikimiz bile ýetdi. O teatrda da haçan ortaň ikimiz bile işe bile ýer gelýät bile çaý içýät bile kofe içýät hemişe bile. Ondan ýanky bulu bir çağı nemetdi de. Daşlyň dol. Oğlum ay bilmändiň aýanlarda biz çağılar bolýan. Oğlum çağıragan edil geldi şu arkasyna değdi bir. Bir da dedene nemeden ol döwletçik nejedem. Şo wagt bara şey diýärdi. Men şu aslında şo daş maňa degmeli. Ýöne men şey dip bileşninen egillim bol oğlum saňa degdi diýärdi. Çağıraga da derro gyzyşýalym. Derro olmur. Soğuya ol. Eme, ine tenşon bilgeçinden etdim. Häzir nime taňa göteredim mesen geçme. Häzir ne geçme teredim mesen şeýdim däm. Çağıraga da şeýdi. O da ya. Onu daşyndan teredim bir gülkünç bolýar çağıraga. Gahar gelýär. Onu şonu da var artist ýaly bir gyzy gurlak gitýär. Soňra ýöne derre koşaşdy. Düşündüm. Diýme onu çağır çukurlar elmedam hem dostum hem dostum. Kardeşim. Hawa. Atı doğru. Ne şeyle soraw, ýöne mümkinçilik bolsa, bir gysgarakdan jogap berseňiz, has gowulun kanýan. Durmuşda Gülşah size berýär şo. Durmuşda ýetmeýän adyňyz bar. Bar. Artistde hemişe de bir zat ýetmezçilik etýär. Soraw diňiz. Artist arzuwçyladım. Hemişe de arzu etip gelýär. Biziň hemme keşiplemedem gowy. Men Hudaýa şükür ögünüp biljek de rolüm gaty gowy, keşiplemem hemmesi gowy. Ýöne şonu da artist hiç rolün keşipden doýmaýar. Onun beýik, onun uly bu keşipler ýerine ýetirip gelýärdi. İşimde her şeyle, durmuşda da şeyle. Adam bir arzuwuna ýetýär, derrewim ikinji arzuw etip başlaýar.
Oňa ýeteýin ne diýe. Soňra oňa ýetýär ol onuň muňa ýeteýin diýe. Kowlaýan. Awa diňe kowlap şey dip arzu etip gelýär adam. Gülşat size. Bana durmuşda yetmeyen zat. Siz hemme zatından bar. Yok, Hudaýa şükür. Maşgalaňyz. Yok, Hudaýa şükür. Rolun döwlet tarapyndan ikiňem tügereme at seýlaglan hormat seýlaglandan bar, awraýandan bar. Ýöne şunu da adam dokudy bolanokda isteden. Size näme yetmeýän? Bana en atam mehretan okuýanç. Şonu aýtyp biljek. Sebebi näme diýeňdi? Onu wara en ata mehrini ne şu adam ýaşyň ululugy çağasam gerek bolýan eken. En ata çağasy näçe ýaşyndan ortada şu çağalygyna alýar diýilýärdi. Ne şu at men ejemiň, dädemiň maňa gerek mahalla. Olan gollog hemişe gerek. Hemişe de gerek hawa. Hemi ýöne şu at nädir? Hasan bir hili ýaşyň ululugy hasan beter küýse ýani kenin. Näme esasyny küýsem? Näme esasyny isleýän? Planlaryň esasyna diýemek ýöne köplenç käwat. Ya bir ýadaňyzda isleýän şol bir emetaň näme ýa bir käwat adam näme bir işiň bir urna bolmaýan wagt bolýar da şunu ýa-da planlat edýän bolany oturýanda pikir edýäňde näme ýa bir şolar ýagdaýda ýa ilmiden her günde şu yetmezçilik bildirýärmi? Köplenç bildirýär. Olam nemeň öz bile. Mysal üçin Gülşat ejem zat dip agdaýar, bilýän köplençine. Bile bir ýere gitsegem ýa bolmasa şu konsertlerde bolsun, çärelerde bolsun. Ejes bilen gürleşýär telefonna, ejem eýdit, ejem beýdit diýe bolýan. Menem şonu diýesim gelýär-de. Iň çynyny aýtýan, iň dogrusyny aýtýan enata da. Ana ýürejigi bilen saňa hemme baha berýän adam da. Şoň üçin begenende de gynananda da ýanyňda çynyny aýtýan adam. Şondan Gülşat küýsýärmi diýen. Şol golloglar gerekdir. Adama hemme wagtam gerek enata. Ýöne biziň enatalarymyz men kiçilikden şeýle bir arzu etdim de ýer gelende bellek geçeň. Men var kiçilikden biz kiçi döwrüm men ýaman agyr geçdi da agyr geçdi diýip ne kynçylyk döwürde geçdi. Isleýän zadym iýip bilmedik, isleýän zadymyzy geýip bilmedik. Şonda da men dädem pahirada, ejem pahirada men deň duşlam goýja ýaşaýardylar da. Içinde horja ýaşaýan bizlikde onuň olar goýja zatlar iýseler ýa goýja zatlar geýseler meňem geýesmelýär diýeni. Şonu aýdyp bilemokdum ýöne olar men gözümden okaýandyrlar da onuň şu kiçirak wagtym aýtýardylar da nesip bolsana ullaka okuw torarsyň, okuw ýerersiň, adam bolarsyň. Şonu senem görersiň, diýersiň wagt ogullum geçip gidipdir, ne gowullar öňdöken diýersiň diýip kän diýärdiler. Bize de kömeň ýeter, bize alyp gidersiň zat diýip köplenç diýärdiler şonu. Men şu zatlar üçinem şu arzulama enem atamyň şu arzularyna ýetirmek üçinem okudum, işledim. Görün isledim bolyn. Köp şu atny Aşgabatda galarsyň, Aşgabatyň teatrına işlärsiň. Her kim sen artist diýip tanar ýa-da bilen begeners. Aşgabatda arzugy jaýalarsyn, bilen barar toýlar tutarsyň diýip arzu etýärdiler. Şonu görüp bilmedi şolar. Şoňa gynanýar. Ýöne bir gerek düş gördüm men. Düşümde gidip barýarmyşym. Bir odan köçe ýanymda bir baýa kimiň badygyny bilemok ýöne. Onuň bir odan muzey ýaly jaý barmyşyn. Şoňa girip göräýärli ýanymda gaşy diýemşim. Olam ýokla ýör giderler diýemşim. Ýok girip görerler şoňa diýen. Onuň şeýdip baryp gapsyndan şeýle girýäs. Onuň otogmuşyna. Onuň şeýle bir otoň gapsyndan girdim bolyn. Görsem men ejem. Menem vay ejem marken berde gel ejem madi. Hem ağlayan men düşümde. Hem begenýän men näçe wagtdan beri men ejem düşmege giren noktada. Onuň eje gowmaýa daýlan diýen. Olam gowa diýen, ne men gowa daýlam diýen. Onuň 5-6 tan krawat dur. Krawatyň üstündäki
appakça prastiller dur. Gardanam appak inanmarsyňyz. Men gözüňimden giden okşap. Onun 5-6 sanym çağa çık kesipýör. Akça eşikde. Menim düşünmedim. Bular kim diýämşim. Olam kuşa sen ýadyňa düşenokmy jigileňe bular diýem. Soň ýadyma düşdi. Men ejem pakyr menden soň 4 san jigim bol, 2 san ekzekden jigilem bol. Uzak ýaşaman aýryldy da olar. Kiçikçe aýryldylar. Men ýadymda menden soň olar. Onun şolar bolmaly ýa-ni, şolar. Soňam ejem bär oğudan eken, gatqı yer eken, ýöne bärden nädip demalýaňyz? Howa da ýokmuň içinde diýem nolun. Kiçijek epişge, hana şondan howa gelýär diýemşin. Şeýle kiçijek epişge dur, howa gelýär. Ağlap oýanyp durun men şonda bar. Umuman söýüň agdyňda men aýdasym gelýän şu biziň howsarlarymyz şolar durmuşda bolsun, bolmasyn bize goltga berýär şolar hemişe. Men mamam pahyr aýrylany da, meni tek okuwa ýermäkä men düşüripdim şonu. Men ilki bilen okuwa ýerjegmi, şo mamam pahyr aýtdy maňa düşümde. Meni o jaýdan çağırýa da Gülşat diýip çağırýa, men ylgap ýanymna barýan bolyn. Maňa 4 san tüýçü berdi şonu mamam pahyr. Menem derew şo tüýçülere seret birin açyp iýenne. Soňundan şonu ýordurdum bolyn. Şo 4 ýyl okujagym ekenne. Mamam pahyr aýtdy maňa şonu ilki bilen düşümde. Umuman biziň howsarlarymyz durmuşda bolsunlar, bolmasynlar hemişe bize goltga berýärler şolar. Menem şonu ýordurdum bir daýda. Ondan sonra diýdi Gülşatçan diýdi, sen hiç ağlama diýdi, ejen alad etme. Ejen goýerde sen diýdi. O senden radydyr. Radydyr senden jigijikleňe meýan eken diýdi. Haçanna diýdi. Şu diýdi. Eneň de ataň diýdi, özünden öňçe perzentler gitse diýdi. Periştejik bolup öňünden çykarpyş diýerler diýdi. En atany garşy alýarmyşyň diýdi. Şeý diýerler, garşy alanlar diýdi, öz jigijikleň öňünden diýdi. Şondan soň köşeşdim ýöne onda da eneň ataň küýseýäň de käwat bolýar. Özüň en ata bolansaň hasan beter küýseýäň. Şulara hasan bir hili ejem orosmeli. Dädeme orosmeli. Olar şeýle bir ýuwaş adamlar taýwanç. Ejem hemen gördüm. Gördüňmi sen? O adam. Gülşadam. Nurçun näsini gördüm men. Ya Gülşat bilen ospitde dowleşi goňşul ýaşadykda. Bile menim şal milli ýaşadym Gülşat. Öňüm gowrak ýaşadyklar ýöne. Eşeğim aramda bir kahpeyi çağılamam, bir yerine ayrı gitmem. Gülşat bilen doğumlar yoldaş kahkazar menem. Doğumlar katnaştık. İnni men gerek çoğab alım Gülşat, size şeyler aktarım. Sizin en yakınıma Mehriban Käbän onu men bilýär. Oňa da sizden yakın adam yok. Size de onun yakın adam yok da yani Gülşat doğan zaman aýtdy, ýüregine ýaklatlar. Indi käbir zatlar şeýle bolýar da, mysal üçin men käbir adam näme yaraman bilýär, syrqowlap bilýär da, näme ýardawlyk bolup bilýär, ýene bolup käbir dümegjik degen bolýar, ýene bolýar, zatlar ýa. Men köplenç, men käbir bir hirep maňa bir zat boldy gönjaňa diýär. Men bilýär, hiç maýdyryny ýa-da gelinime jaňa diýär. Ya oğullarını aktıklarına cana diye kalkan kovmuyor. O kovuy men ayttırmayan nansada. Bir hirek var bir zat bolany ýalypdy. Gün ejem hastiyan duygur. Diňe men ejem der. Hemmelem meňem käbeler sorar ýaldyr. Indi men şeýle siz ejeňsi aýratyn ýeke ýaşap bilersiňiz. Yok, gün jogap berýän, yok. Men ejemiň öňüne ol borçdanam beter ol, ýokarda ol. Eneň ataňy sylamak, hormatlamak, söýmek ol hemme zatdan ýokarda durýar ol. Şoň üçin men gözüňme de getiremok, getirjegem bolamok. Ol men jan sag bolsun. Hemişe maňa goltga berýän adam. Men kıyın ýagdaýymda da, beňençli ýagdaýymda da hemişe ejem hem duýýar, hem bilýär, hem goltga berýär. Ol bolmajak zat ol. Düşündüm. Indi soraň soňy, ýöne soraw her ýerde aýratdynykda bermeli bolýar, bu saat tanışdygyňda soraw bolar. Ýöne her ýerde aýratdynykda Gülşat size geçer bu soraw. Gülşat size aýratdynykda bereýin. Soraw, soň sorawym, ondan soň bu ardy edip netip edenden. Gülşat 30 ýyllap
Rahmet çekip veren aktrisi, Türkmenistan'a atkazanan artisti. Şu adesem Türkmen sungatını, Türkmen tiyatrını, Türkmen kino sungatını, televizyonda, dine bir tiyatrda rahmet çekmen, ondaşından ses veren bir näçe kinoları, yıllar, bulut filmleri, umuman şu öňüde dine yatmana var yani aktrisi da. Hawa. İlk uçatım şöyle yani. Bir näçeler rahmet çektin. Hawa. Halk gowarya, watan gowarya. Hawa, Türkmenistan'ın hakikaten artisti. Arştan Perman geldi. Bu şart ahir var. Siz ömrünüz sonunda bahsettiniz. Hiç sonradan özüne varmadınız. Hawa, inni size bir 24 saat mümkün çürükler ödeyaz. Ortadan belli bir eserin amort biler. Mehriban yakinin amort biler. Hawa, size tesir eden zat bolsun şol. Tapağı yok, eserin, döröcülün, hostarlığın, doğanın tapağı yok. Ödün o joğa ben isteyişiniz yani beriyaniz. Ine şu da kapıyın var ya, o kapı. Şu kapıdan berde sizin yaşayışınız, durmuşsunuz, yakıban kevağını birini yaşayıp verin. Yönü şu kapıdan anırda gidiren adamlan, eserlen, size en iri zatlar tapağı yok kurşadır. Tapağı yok. Şu taydan sizin bir en gowaryan zadyňyz size yakin zat, yönü bir zat. Bir zat, yekece bir zat. Şonu size almana mümkinçilik berýär. 24 saatlyk yönü. Ondan soň şu zat ýene gidýär. Şu kapydan bäri kim alar? Giden adamlar nemeden? Tapağı yok. Eserin amort bir, senin giden adamlar amort bilýär. Yönü size en iri zat şol yüreğinde mudama jynlap duran zat. En iri zat, gowaryan zatyň. Yönü ýekece zat kurşat. En yakın adamlar. En Beraber zat. en yakın adamlar. Şolar bilen üýşip şu bir yüreğine bir sen hemme garnaşlaň bilen gow gatnaşan adamlaň bilen üýşýäňa. Yüreğinden çykýan zatlar aýdyp hediledip oturýaňa. Şol uly bagытda şeýdip üýşmek şolaň hemme. Meni bir ýerine elek geçmeliler de oncu. Bolly, hemme şolar bilen üýşip oturmak. Hemmetin üýşüräjek. Hemmetin üýşürjekde begenip ýatlap oturasym gelýär. Öyle jogabı sizden alýar. İsteýän ýa 24 saat. Çağalyk döwrüm. Çağalyk döwrüm şolar bilen hemmemiz bilen üýşip Çağırtdylar malardyna. hawa. Düşün. Aýtmadyk zatlarmy, ýetmedik zatlarmy bile aýdasyň gelýär. Şu wagtky pikir bilen, şu ýaş bilen alaňda menine özüme çağı o döwürde. Ýöne ýaşym şu. Aýdasyň gelýän zatlar aýdasyň gelýär. Şolara aýtmadyk zatlarmy. Aýdyp bilmedim şu. Aýdyp bilmedim şu wagt. Aýdasyň gelýär. Bagşla diýesim gelýär. Gowy sözler aýdasyň gelýär. Gowy duýgular hakda gürleşesim gelýär. Düşündüm. Şu sizden giden adamlar lazım. Emmesin nursunna ýazdy. Şey diýsä Şeyde can sağır. Inni Gurşat Megni başçı şeyler sorup Semedir solar ýaly. Semedir Gurşat ýaly ömür olsun o baş edenler awa tuğlaman halkyň gowaryan aktrisaty kiniden bir ömrüme baş etdim men sizi ondan sonra men bilýän näçeler rahmet çekdik bile ömrüme şu teatr radioda da bir näçe goşgulary eserler okuyan ýyllar ondaşyny türkmen toýlamada bayramçylyk ikininden şol nerede Gurşat ýaly. Boş wagtyňyz ýok, boş wagtyňyz diňe çağaçykdan bir taçan başynda oturup jörgüm ýani. Wagtyňyzda garynma tutuwelmediň iş üstünde de. Size şeylere şu hadise rahmet çekeniňiz üçin, watan tüýjüliňiz üçin, halkyň gowarýanyňyz üçin arşdan Perman geldi. 24 saatdan sen mümkinçilikler ödýärler. Sizin isyan adamı Edir Gurşat'a ismiyar şu kapıdan berde senin durmuşsun. Öz maşgalan, yoldaşın, çağacıklan, öz eserlen, öz kallegelen, zoralan, doğalan, toylan. Yönü şu kapıdan anırda gidiren bir topar eridilen var. Şeyle sana gerek adamdan şöyle. Bir näçedir, bir amcadır. Yönü ýagdaý bolsa bir ýerine aýtmana çarşydan bana hatam bir tomaşaçylary da bana da laýyk jogap bolýar. 24 saat men şu taýdan turýan
Gülşah adam türe, iki adam turup gidiyoruz. 24 saatte bir şikayetler mümkünçülüğü veriyoruz. Oturup kurumda şu an hem aydatın gelyanlar burada. Eğer de şunu şu kapıdan verik kimi çağırırdı? Elbette pertepe de var Gülşah, düşünüyor musun? Düşünýän men o ýöne. Bir adam diýen de men. Ben düşünüp atıyorum, yani bir adam. Elbette en atasyny ýitiren adamlar hükman en atasy diýip jogap berýär. Ol gurrunsyz. Ha. En ata barada gurrun ýok. Hükman. O var yani eserine bolup gidiyorsun. Ha. Ol sebäbi en atan yerini tutup biljek adamam ýok. Hiç şey. Hiç kim tutup bilmeýär. Sen yerinde çağaňam tutup bilenok en atan yerini. Ýan ýollaşyňam tutup bilenok. Hiç kimem tutup bilenok. O arada hiç göýül gurrun ýok. Menne şeýle ýan Gülşah dogry belläp geçdi-de hemmesini bilejemlerdim diýdi-de. Yani sonunda bulan men isteyen jogam aldım men sonunda. Çağalık kıllam diýdi. Çağalık kıllam. Bana men esas bir jogap alatym. Düşünýän şu häzir köp kişi nemetmege mümkin ýöne. Yani Gülşah bir daha deydi. O size giden edilden hiç sen gatı var. Ne ola? Bilýän. O ýöne sizin ustady yüreğinizdäki bir yüreğiniz näme diýip dur. Ana şol. Şu jogap alatym berýär. Men yüreğim elmide ama ecem bilen kakam deyip urýar. Ha. Elmide ama da urýar. Şu adam urýar. O arada söýüyor. Sen men kiçilikden bolýar ejesiz kakasız mamaňlara da gidip bilen ok. Hiç yere de gidip bilen ok. Birinci kursa okuwa gelen wagtymam diňe aglak geçirýärdim öýe gitjekde. Ulygy walsamam ejemiň ýanyna ýatýardym da. Ejeçillim men. Hat ejeçillim de. Onu men tanışlarımın hemmeten bilýändir. O arada gurrunok ýöne men şu ýerde bir gorýan şular hasam şonu görüsmen ýani bir çoramada aramyzdan ol ýaşy irgitdi. Ol görgülçük entek kän biz ýaly bir türkmen sungatyna bir gowy keşpler döretip biljek gyýdy ol. Ýaň bir durmuşun gowy süýje zatlaryny görüp başlanmak haly gitdi-de görgülçük bar. Nur Cemal Pahyr. Hemmemizden bile okan kursa. Şeýle bir gowy da şol bar. Şeýle bir sada diýip adama ýamanlygy ýokdy. Bile okudyk, ne Gülşahdan bilýändir. Çörejigi bile bölüşip iýdik. Men gyýdym Mehrijan bolanyny aglak boldy da ol mehri bar. Gelip men ýanymda şonu götürşýärdi, kömekleşýärdi, goltuk berýärdi. Onun ulalaryna nesip bolsa menem bir nesip bolsa durmuşa çyksam onu ikimiz bileje çağa çyklanmaz ulalsa arzu etýärdi da şeýle gowzatlar arzu etýärdi. Hiç hem adamyň göwnüne degen gyzýarlar şol. Şeýle ýumşak gyz men göremem entek. Ýöne ömrü gysgaken görgülçüň bar. Şonu ýatlasym gelip ýör şu döwürler täbi. Şeýle gowy da. Onun şu internet ulgamyna bir ýegençikleriň biri ýatypdyr da maňa wah Gülşatjan meňem daýdam bolan bolsa di siz ýaly sahnada oýnardy. Menem daýdam şunýaly diýip begenerdim diýip ýatypdyr da. Şu jagaş gyýdyň men oň ýegençige tanamok ýöne şu internet ulgamyna maňa ýatypdyr bolýan. Şondan bäri şoň pikirini etip ýörnä. Näçe ýyl bolany. Öyle men şonu mehri gyýdym men 1 ýaşynda mara gastrola gitmelik. Men olardan ýer gitdim täbi ýollaşym men şu döwürler marada işleýärdi. İşlerarly iş nemes üçin. İş tapar bilen. İş tapar bilen. Ona menim bir gün öň gitdim. Olaram ertir gelmeli. Şoň bir gün öňäne men gürleşdim şoň bilen telefonna. Gowmaýa daýlaňda gowy erti menem nesip bolsa barýan. Şu wagt Orswazara bardym. Özüme köýne alym, özüme köwüş alym. Nesip bolsa erti görüşür diýip şeýle gowy sözler bilen gürleşip goýduk. Iň soň gürleşim eken men sen görmän alym şonu diýdi ol maňa. Sen gidipsiň men bardym bolyn. Sen görmän alym, mehrinem ogşaman alym diýdi maňa.
Ay menem gelersin ertir netip bolsa näme? Ertir görüşürsiydin. Garaşan sana gel. Yo, men yanımda bolarsyň o wagtlaryny. Dip şey gurulöşüp koyduk. Şonu görürjük men görmejek eken olar. İzinden yine maňa jaň edipdir, men onu eşitmän almandyr. Bilemok, näme üçin birde aýtjak bolanmadyr, birde diýjek bolanmadyr, onu bilemok. Ýöne soň izin aýlamda men almadol. O bir näçe wagtdan soň men aýladym. Soň gije daňdan ýatyr elime jaň gelýär. Gerek jaň etdi öýtýän ýalňyşmasam. Şu Nurcemal Pahyr ýok boldy diýär. Ondan ama. O nähil ýok boldy. Men diýän 6-7 saat bol plançada guruluşdum. Gurulap olam ağlaya, menim ağlaya. Menem onu görüp bilmän alym. Olam meni görüp bilmän gitdi. Men şoň arzular bar eken, şoň bir zat diýesi gelipdir da, şo jaň edipdir. Näme diýesiň gelenini bilesim gelip. Şondan diýän. Sorasym gelýär da şondan. Näme diýesiň? Ha, o diýdarlaşym sorasym gelýär şondan. Näme diýesiň geldi maňa jaň edip şonu. Şo wagt maňa aýtmady şoň izinden jaň edipdir. Menem onu alyp bilmedim. Ýöne bir zat diýesi gelipdir ol maňa. Aýtyp bilmändir. Menem onu alyp bilmändir näşol. Men şondan sözüň agdymda Gülşaşyň gowy sözler aýtdy da ýatlap Nurcemal hakyna. Nurcemal şo zatlar duýup saňa gowy sözler aýtjak bolandyr. Mümkin. Ýöne eger şonu ýaly bolanyny конечно men enem hatam birinji orunda durýar ýöne men şo Nurcemal Pahyram men kellemden giden ok. Şu ýakynym da olar. Zana. Çörücü bile böyle şu gowy olsun kudur men Gıcal molonu hasam ısınıştı geliyat. Yanıma köp geliyat. Kavat bir hili için hümlet geliyat da menim. Nihem olya sana dip sorayadım ol. Aydan ok. Yok o men hiçem aýtmaýat da. Hiçem aýtmaýat ol. Yok o men urşat gowy diýär. Bir derdim. Bar eken şoňa. Bilem. Men Allah jan ýatan ýer ýat bolsun. Gatgowydy, gatgow. O wagtry ise olardy bilece işlerdik diýende. Olan biz ýaly gowja keşipler döredördi. Geljek öňünde düşür. Ýaşaçyp gitdi da. Gülşat Nurcemal neresi? Nurçun näsel 4 men şeşwa görmedim ýene bedel işlerini spektaküler gördüm. Allah jaý jennetler barsa. Enne hormatly mehmanlar suja çaýja içmany. Ýadatdym öýdýäsem. Gülüşdik, degişdik. Men şeňa gyzykly. Aslında da näme geçilenýär? Ikiňiziň ýoluny, ikiňiz arada gidýär. Näme geçen ýoluň içinde gülkür wakalarym bolýar. Elbetde näme ýüregiňe täsir edýän duýgularym bolup bilýär da. Men size ýene bir gerek köp sag bolsun aýdýan. Ikiňize de gaty minnetdarlygymy bildirýän. Şuwans Allah'ın zaryň bir ähli bugün tuweleme kollegasi ýöne elmeden Gonç Allah'dan topar bilen ýady edýärse, bu edip meni gepleşiň başynda ýa aýtman geçipdir. Meşhur Ak Kepler studio. Ha indi gepleşiklerden soňky sanlaryny Ak Kepler studioda Gülşat Halipa studiolaryň biri. İlkinji gezek bu türkmen toýlary 3 kamera, 6 kamera, 5 kamerany ýola goýan elbetde Hacı Nur dostumuz ağamda men gaty minnetdarlyk bildirýän. Ähli Ak Kepler'iň toparyny, dörejilik toparyny da köp sag bolsun aýdýar. Ähli kardeşlerimin adyny umman geçilenýär gitmesin adından. Indi ýoldaş Gülşat. Janyňyz sag bolsun. Sözüňiziň soňunda bir aýdasyňy öýlenýärdi, aýdyp bilýäňiz, gatar gaýyn. Ýene şu Gülşatda maşaýa. Gülşat, söz sizden. Meni şu wagt öz kardeşlerim bilen diýdarlaşanma birinçiden begenýän gatyň. Ikinjidenem Gonç sag bol sen meni şu ajaýyp gepleşiňe çağırdyň. Diýdarlaşdyk köp. Ýatdan açkan ok hiç wagt olatlar. Institut ýyllaryň iň gyzykly ýyllar diýilýärdi. Umuman ötüngiden halipalanma ýatladyk. İnstitut döwürlerinde ýatladyk, gyzykly döwürlerinde, student döwürlerinde ýatladyk, köp zatlar ýatlaşdyk. Elbetde ajaýyp pursatlar ýatlaşdyk da gaty gowzat, sawol, Gonç. Men iň esasy beýlek geçedim gelýän zat. Men pikirimçe
şu bizim döwletimizdäki ehli ýaşaýan raýat şol diýermika, men bilen razylaşarmyka diýen, ir bilen turýan bagtly sen näçe? Asuda parahat ýurt. Hatı doğru. Odan yurdumuz var. Parahat yurdumuz var. Köp döwletleň arzu edýän ýurdy. Parahatçylyk iň esasy zat. Ýa. Iň esasy zatam jan saglyk. Şu janyň sag bolup, şular ýaly arasa parahat odan ýurtda ýaşamak hemmek şey etdiren nokta. Şoň üçin men gahrman arkadagly gahrman prezidentimize Ulukan sağ olsun, aýdasym gelýär, janlar sağ olsun, ömürler uzak bolsun. Bizi şular ýaly ajaýyp ýurtda, parahat ýurtda ýaşatýan üçin. Sağ olsun. Gülşat Meňli we başytyny ene aýdasyň gelýän bu arzuwlaryňy berden şu ýitiresin gelýän käbir owadoşlaryňy, zorlaryňy aýdasyň gelýän zady, özüň mähribanyň aýdasyň gelýän gatar gaýna aýdyp bilýän Gülşat başytyny. Sağ ol Gonç, ilki bilene minnettar gepleşiňe çağıran üçin gepleşik bilen görýäs, edýän işlerini. Atletinde de sen tutan ýerli bolan. İşi howsly bolan. Yaltanan nokta bolan. Öwän gepleşiňe ahyryna bomy. Ýa-da öwürsen var bir dinle, gele telefonu çürütdi. Onun ne oğulları kamera çoğulları ak kepterin ezber ussad oğullarına da minnetdarlığımı bildirýär. Bir de çydap oturdular şunça saatlar taňry alkasyn. Täze bular bilen toýda da duşup durýar gat ussad oğullar işiňizde üstünlük. Husna magazyna da minnetdar. Ne Gültaşan tölemi. Ähli medeniýet işgärler şu magazynyň geýnýär diýip bize arkaýna aýdyp bilýär. Hawa, şoň üçin Ştaýdan çykamyzok, elmedama şundan şu magazynyň geýnýär, gelsek güler ýüz bilen garşy alýar. Oňam sewdasy bolsun, jany sag bolsun. Galy berse de Gülşat ýaň dogry berläk geçdi. Biz şeýle ajaýyp ýurtda ýaşaýas Gonç. Ine şu wagt menden sorasalar da sen öňkü döwür saýlawalardyň ýa şu döwür diýseler men şu döwür saýlawalardyň. Elimiz uzadan ýerimize ýetdi. Näme iýjek diýsek bazarlamyz dolu, näme geýjek diýsek bazarlamyz dolu. Biz çağa wagtymyz şolar ýokdy ta Gülşat. Bizim çağalamyz bagtly. Men gyýjagama diýen. Sen şu zatlaryň gadryny bilmeli, biz o wagtlar ýokdyk diýen. Biz Almaniýa, Snickers, ýa şular ýaly gymmat süýji zatlary täzellip bilýärdik da. Indi häzir bolsak dolu ýylyň 4 paslynda da şu zatlar ip bilýär. Şu zatlaryň sakasynda da bizim milli liderimiz gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň öz ýurdu üçin, öz raýatlary üçin edýän aladalar ýatyr. Şu pursatdan peýdalanyp bizi şular ýaly awadan, owadan ýurtda ýaşadýan milli liderimiz gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň jarlar sag bolsun, görjekler gowy bolsun Allahan mydama Türkmenistan döwletimiz güllesin, gül açsyn, toýlamyzam kän bolsun, janyňyzam sag bolsun. Sağ olun Gülşatlar. Sağ olun. Ömrüňiz yok bolsun. Sözüňiz sonunda ýene bir dünýäde ähli gowluklar arzu edýän Allah'ın öýüjüňiz awat bolsun. Türkmen sunwatynyň arenasyny ýylmydama ýylgyryp duran awraňyz göreýin. Sağ ol. Halk söýýär, sizem halk söýýärmi? Sağ ol. Aýdanyň gelsin. Sağ olun. Ene mehriban vatandaşlar, edilirler, geçilen ýolun täze sanyny, 33-nji sanyny Türkmenistanyň at gadanan artistleri Gülşat Tahirowa, Gülşat Meňli bilen bilelikde ýazyp etdik mehribanlar. Nirde diýen sorap durmam, gepleşiň başynda da aýtdym. Husna Egneşik magazynyna elbetde denanamyda degişli wagtlar, bir näçe wagtlar parahat ýedi. Bazarın 2-nji gatyny 249-njy dükana arkaýyn gelip bilýän, ýöne denanamda degişli. Erkeklere de degişli denanamyň ýany bilen gelip kaşylýarymyz boşadyk. Elbetde bu näme meşhur ak kepter studio bilen bilelikde ýazyp etdik. Oglanlary ýene bir köp sanyny sag bolsun, aýdan ýigitler janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Şular ýaly ýa mehmanlarymyz da aýtdy, sözlerini belläk geçdi. Ogadan dünýäni sowgat eden, mehriban halkym, watanym, toprağım diýip duran milli liderimiz, edil arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdýas. Goý olan janlar sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama arwaşlyklardan arwaşlyklar beslendin. Mehriban vatandaşlar, edil dinleýijiler.
ayratyna min tukanarmyň dinleýijileri. Inniki mihmany kim çağırmaly, haýsy mihman çağırmaly bolsa aşagyndan ýazyň. Sizin hemme ýazan adamyň men okaýan, okabam, netije çykarjak goýlan hemme mihmanlara da jaň edýän, ýene bir gezek ýatladýan. Hemme mihmanlara jaň edýän, şo mihmandan boşan wagtlary men gepleşige çağırmaly bolýar. Sebäbi olar öýüne maňa garaşyp oturanok da bunç Allah'dan haçan gepleşige derken. Olaryň her türlü ýerde, türlü kärlerde medenet ojaklaryna işleýär. Ýene bir gezek maňa tawwarsyny aýdýan, men sizi gowar ýa, siz men ýerenme.